Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2025-nji ýylyň 27-nji marty Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Efirde köpürak wagtlap çykmady öýdýän, aýçy çykmanam görýänler ýerleşler şular abuna aýarlar bir like batarlar men öňkü gepleşiklerimiň aşagyna adyna diýen ony hiç bolany. Şol yeni bir gedek ýadlar diýen adamlar şu abuna ýazylsaňyz abuna dursaňyz aşakda dugma bardyr biram like bassaňyz men gepleşiklen biraderak ýokarak galýada bar güzilýe görünýär. Iň bolmany şey diýip ýardam edäň diýenler o bir pula duranok bir adaba zähmede duranok da şona medýäňde köpüň sen ýedem. Gowda şunyňda gaty gowda. Şoň şin wara gaýrat ediňde ingol mana ýankyal bir ýardam görkedim ho şonda ingol mana şonda da seredýän bar bir adamlar onda gepleşik edenme bir azap edenme diýýän eken adamlar üçin ýa-da bir pikir dörýär-de bolmasa bamyň ýokmyň çak ýamallam radaga çakanok my habar tutýanam ýok diýen ýaly bir iki ýaka bar Allam radaga ýetdiň ella soň kuwatlar çakaýyn eýle diýen beýle diýen diýip bolýan. Ayyona ağla o avatta yok bolup gümüden egden bar adamdan köpüsinden pingine de boljak diýär adamlar seredýän bolýanlar köpüňi şon ýaly şoň üçin wara biziň bir edýän adamymyz zerur zatmy gerek zatmy oňa da düşünýär ýaly türkmen halkyna gedek gelenler bir hil şon ýaly bolar ýaly şu gepleşimiň wara başynda bir zat gurrun gerjek bolýan bir ýan ýakyn Türkiýedäki aktivistlerimizden biri gurur berýär. Bildiriş beripdir da iş ýeri barada, iş ýeri bar eken, bir boş iş ýeri bar eken, şo bildiriş boýunça jaň etdim diýä iş ýerine onuň başlyk bilen guruluşdum, şo tanyň hojaýyny bilen ýa bir ködüm alışdy diýä telefonna da ondan bardym. Bir gün belledi, wagt belledi bardym bolýan ýa. O taýda da başga bir türkmen işläp bereken eken, ýören eken ýa, olam şo iş ýerinden gidýän eken ýa. Ondan şol boşaýan ýere de reklama beripdirler, bildiriş beripdirler. Men bardym, indi şo taýp men ýerleşmeli, ondan diýär şo taýyň hojaýyny bilen guruluşdum. Aýtdym da alyşyp gitdi bir gowy adam eken ýa gülüşip degişip diýär. Ondan diýär türkmenlerim gowy görýän eken ýa. Adam şol anne bolýa diýişdik diýär, men ýa iş almaly etdi diýär, ýa hojaýyn bolýan. Men aralyk bir 5 minut ýaly taşak çykdym bolýan ýa. Ondan ýa şu olurky işläp beren türkmen ýa goşundaryny alyşdyryp diýär. Ondan şol jaýdan ýa şol iş yerim bar işlejek yerimden ýa çykyp gitdi diýär adam. Ona menem diýär içerik girdim diýär. Girdim bolýan ýa. Ýanky türkmen bar şo taýda işläp beren türkmen. Men niýe tanapdyr diýär, men aktivistim, men çykyş edýän bilýän eken diýär. Ýöne maňa aýtmady diýär, men baramda gaýta diýär şo iş yerim bilen zat bilen tanışdyran boldy diýär, ha bu taý eýle bolmaly, bu taý eýle bolmaly diýen bolup diýär. Maňa maslahat zat beren boldy. Arkamdanam diýär şo men daşaryk çykan adama şo pursatdan peýdalandy diýär. Ýanky şo iş yeriniň hojaýynyna bara bir giden da atýar satlar gurrun berip bir ýanky aktivist bar da. Umman türkmen aktivistleriniň edýän işi bar da. Ay bular ýaly adam işe almaň, bular awra ýok, bular Türkmenistan hökümeti bilen merwet gatnaşypdy. Size de awra gelmedi. Bular ýaly adam alsaňyz ha bu gowy daşrak durun bular ýalylardan da atýp ýanky hojaýyny gorkudypdyr bi. Ona girdim bolýan ýa diýär hojaýynyň keype maşga ýüzem, maşga diýär gepleşem, başda guruluşam. Bunu aýtdy diýär maňa sen niýe şol ýaly işler bilen meşgullan ýa eken indi. Ýa bildim diýär ýanky gidlämdim mutdy ýanky şol ýyldaşyň aýtdy diýip tanaýan eken sen. Menem hawa biziň edýän adamymyz bir ütüşkat diýär bilen şu Türkiýede intihany hukuklaryny goraýan zat aktivistler zatlaryň edýän zat. Ne diýär bilen adamdan hak hukuky barada türkmenler köseýişlikleri zatlary barada gurrun edýär başga bir diýär da goşulyp bir ütüşkat edýän adamymyz ýok diýhem ay ýok bir de on ýaly adamlar gerek däl, bir de problema gerek däl, atyp diýär. Ho ýaly problema bolýar diýen bir aýgyr käwatdyr ekrana çykýarsa adamyň haky hukuky barada gurrun edýär onu şo problema diýär diýem zat düşündirjek bolýar, ama bolar ýalylar ýa gorkudypdyr diýär da ýanky türkmen giden türkmen. Şeý diýip diýär onda men niýe işe almady diýär. Indi şol haramda da şo türkmene ýüzlenesim gelýär da şo ýanky aktivistlaryň arkasyndan gurrun edip bar ol hojaýyny ýanky türk hojaýyny gorkudan. Indi şo wiýje arkaýyn ýatyp bildingmi? Şo wiýje arkaýyn ýatyp bildingmi? O bir aktivisti işsiz goýdyň, bar ol iş tapdy ol. Ol sen o taýda sokulanyň bilen o taýda arkasyndan gurrun edeniň bilen onu işsiz goýjak gumanyň ýok sen. O bar ol iş tapdy ýöne
Şu taýda nämen görkezdi ya? Görkezdi şol adamyň özi, ýekeje türkmeniň özi. Bu taýda bara diňe par türkmen hakda gurrun edýän, ok şonu etjek, türkmeniň sany tajagy ýok, men aýdaýyn. Şolar ýaly hereket etjek, türkmeniň sany tajagy ýok. Köp türkmenler üçin henidem aktivist diýilýän adam özi, henidem watan düşmany, halkyň dönügi ýaly bir hili bir gaty bir zat ýokmunda kabul edilýär. Şonuň mentalitetine düşünmek gaty kyn. Aktivistliň mentalitetine düşünmek kyn zat däl. Aktivizm diýilýän zat bir insan hukuklary hakynda, hak hukuk hakynda gurrun etmek diýilýän zat bütün dünýäde bardadyr. Ýöne şolar ýalda da garşy bolmaklyk, sen hakyň hukugyň hakynda gurrun edip şol urda bir adazyk bir alada görkezýän adamyň özüni ýigrenmeklik. Ana şu düşünükdir. Şu düşünükdir. Bir ýa-da jany riska goýup, jany riska goýup şu edýän iş üçin mara hiç pul almana o. Bize pul berýän ýok. Men häzir şurada edip oturan çykyşym üçin mara YouTube'dan damyan şol jagada köpük bara şaýlyk. Reklam üçin damyan. Biziň şilim pulumda da diýeten ok şol. Aýdaýyn. YouTube'dan gadan etmek üçin mi çykyş edip gadan jetmek üçin 100 miňlerçe adamdan 100 miňlerçe hen patpişiň bolmaly. Abunaçyň bolmaly. Milyonlarça görülse, milyonlarça gedegem görülse, her bir gepleşiň aýdaly 100 miňlerçe gedek görülse. Patpişiň sany aýdaýyn 100 miňlerçe ýa-da milyonlarça bolsa, onu ha onda hen gadan jetýän diýip bilersiň. Aber 5-10 miň sany patpişiň bilen aýda ýylda bir gedegem gepleşip goýup gadan jetip bolan ok. Şunu biz wara wagtymyzdan, gymmatly wagtymyzdan bölüp bir giden wagtymyzy sarp edip temalary öwrenip zat edip bara taýýarlyk görüp zat edip edilýär şu zat. Şu adamlara bolsun edilip edilýär. Şundan biz wara keyip alıp bara ýanky bir gelaýyndy bir şu rejimiň üstünden hökümetiň üstünden güleli bir hezil edeli hawa ya adamlar maskara edeli diýip bir şunu ýaly bir ýeriyet netdilen ýöne bir eder iş tapylman edilýän zat. Ya şu halka bolsun nime edilýär ho? Halka tebi biz ýaly ýene bir iki adamlar sesin çykaraýmasa türkmen milletine gedek gelenler bar. Türkmeniň derdini gowalajak ýok bizden başga. Biz gowk etmedek wa biz ýalar gowk edýärmede başga türkmeniň derdini gowalajak ýok. Türkmenistanyň içinde habar terişdelere bir berjek zat ýok. Bu bizim gowalýan temalarymyz. Siziň öz başyňyzdan geçirýän kynçylyklaryňyzy öýüdiňize maýdy bileňiz. Aglabaňyz 99%-iňiz hatda ýüzüňizi gizläbem gurrun etmäge hetdi bileňiz. Onuň siziň ýeriňizde bar, siziň çekýän kynçylyklaryňyz hakynda. Siziň hem kynçylyklaryňyz bar, depeden aşyk. Depeden agdyk dünýädäki ýurtlaryň beýleki milletlerin başyndan geçirýän kynçylyklar bilen deňeşdirseň o biziň ýurdumyzyň diktator rejiminiň görkezýän sütemi ýaly sütemi ýok. Bir iki ýaka bolaýmasa. İki ýaka bolaýmasa. Haýsy tarapyny al, haýsy tarapyny al. İş ýeri barmy? İş ýeri ýok. Türkmenistanyň içinde. İş tapsaň şol galan jagalyň ýetdi, ama aýlyk günnüň saňa eklenjiňe ýeten ok. Çağıklamak üçin onuň näme etmeli bolýar? Çağılaňy taşlap daşary urda gitmeli bolýar. Çağılaňy onuň kim terbiýe bermeli? Çağılaňy gözli başly terbiýe alyp, bilim alyp, sowgat alyp ýetişýär. Şol çağılaňy da öz isleýişiňe de ora terbiýe berip bilýärmi? Ağlamaňyz şonu edip bilýär. Yok sebäbi siz olary iýdirjekmi, olary ýa-da iýdirjekmi? Garan jetjekmi ýa-da şu taýda galyp terbiýelejekmi? İki zat oňuşdurar ýaly. Türkmenistanyň şeýersinde. Bolýa onuň inni iş tapman ýenetme ýurtdan çykyp gitjek diýsen hem gidip bilen wagtynda sen. Dünýäň ta hemme ýurduna da ýaly wiza gerek. Wiza almak kyllarlar. Aljak bolan bir giden pul gerek. Wiza alangdan soň barp aeroportdan çykyp gitmeklige men ullu kan mesele urly. Ýene de para bermeli, para berende de häzirinde çykaranoklar köp düşýän. Şondan diýde talwatyra bu rejimiň bu haram bir migrasiýa gullugyny, serhat gullugyny işgärleri. Tip alýarlar şondan. Adamlara sütçem görkezip näçe adama iýne gaýtar bildirýär, näçe adamyň puluny köýdürdirýär. Näçe adam bir giden karl kowal alyp daşary urda çykjak bolýar. Biz üçin bir giden pul alyp, ýol kireýine, uçoruna pul karl alyp. He? Onuň barjak ýerinde de o muçja ýok, o taýda da sen kireýiňe tölemeli. Köp adamyň pulu ýok, şoňa bir giden karl kowal alyp bar, en soňky köp puly şoňa harjajan soň bar aeroportda barýar bolýar. Sen näçe kardalan bilen işi ýok da, haram da adam ol migrasiýa gullugyny işgärler.
Sırtını da deyip ıydını da koyuveriyorlar. Sebebini düşündüren ok. Sebebini düşündüren oklar. Yok bolan ok diye. Oho canlı ona men karıl kogula alıp men bir giden berge arıp $1.000 dolar berge alıp men bilet aldım, viz aldım, tölek ettim inni bu zatlar or köydürmäňe diýip sen gepin düşündir bilýärmi? Ine şunu düşündürerdim. Ya biz şu zatlan gurrun ne demdi okmay? Öýdüňde aýdyň zok, götüňde depilenni de şu aeroportdan aýdyňyzda da sesiňizi çykaraň zok, ýene gana ala oturýarsyňyz öýüňizde, Türkmenistanda. Sesiňizi çykaraýdyňyz hamala türmäge däjekler. Türmäge derdiňmi? Derdiňiz de aýdy bilen zok, şonno da. Şonno da derdiňiz aýdy bilen zok. Huda şükür bizim günümüz gowy daşary ýurtda ýöne şonno da siziň ýagdaýyňyzda bara ýüregimiz gaýylyp, ýüregimiz gaýylýar hakykatdan meňe ýüregim gaýylýar siziň ýagdaýyňyzda. Haýwan ýaly bolup görüşiňiz de bolýar. Gündüne güdüň gözüňiz çykdyn diýämeli onuň şonno da nebizim agyr para şu temalary goýaýar saray. Ýani ana daşary ýurtda çykan siziň çağalaňyň problemler hakynda temany goýaýar. Pul geçirip bolanok. Ýene atalara pullar bar adamam geçirbilenok. O gorullara mara okujokmy? Ya yetirinjek mi daşyndan işläp? Ne bilim alyp bilýärler, inne mana ortaýetde hatda da şo dili bilmeýän zat etmeýän indi egzaminden geçibilen ok zat diýip ama onu okuwdan çykaryp ýörler. Açykarwam dogry diýerler sebäbi sen dil bilmeýän, dili öwrenmeýän ortaýetde baryp sen bilim aljak bolýan. Ýokary okuw jaýynda daşyndan hem işlejek bolýan. Okuwa ellerem ýetenok, okuwa eller ýetenok, ors dilini öwrenmege beýlede. Dursun öwrenýän predmetler bar, esasy ol sen käriň bara öwrenýän. Urun wara, hünäriň bolsa belli bir hünär bolsa okuwa ýerýär. O hünärimi öwrenýäroklar. Bar aladalar garanji etmek. Şolaňa menne biz problemasyny goýgan, biz goýganmasak başga kim goýýar? Han şolaň en atalary çykyp goýýarmy? 10 miňlerçe talip ýaşlar Türkmenistanda daşary ýurtlarda okap berýär, kötenip berýär. Han şolaň en atalary. Bizim çağamızda ne? Ya? Bu mine gitsin şol çağalar olanda en atasy ýokmy diýip biz oturup bilýär. Şolaň en atalary goýgasyn olar pok işleýärmi? Näme üçin öz çağalaryň aladasyny edenok? Näme üçin şo arada baryp bir ýerlerde çykyş edenoklar ýa hökümet edaralarynyň öňüne baranoklar şolaň gapylaryny depip duranoklar diýip bara. Biz diýip bilýär. Men şona medemdok biz gaýta şolaň ýerine şo çağalaryň en atalarynyň ýerine ýene de biz şoň problemasyn biz goýarýar. Ýöne ýene ýüdügara kim? Ýene halk düşmany kim? Watan döňü kim? Ýene biz. Şeýlemi? Ýene ertek gün bizi ýaly adamlar şo taýda iş gözläp barsa şo taýda işe almaň diýip arkamyzdan gurrun edýär haramzadalar hem siz. Şo çağalaň ýa şo der közenip gören adamdan der ýa garyndaşlar ataňyz ýa öýüňiz közenip görensiňiz ýöne şonu da bizim problemamyz näme? Bizi size düşman edýän zat näme? Siziň problemamyzy goýýandymyz bizi size düşman edýär. Maňa ýagşylyk edeniň agdyna sıçaýyn diýen ýaly işe diýen da şu wasy. Maňa ýagşylyk edeniň genetin näme diýen ýaly diýen da siz. Ýönem siziň aglabaňyz şon ýaly iki ýeke däl, bir iki ýeke bolsa boljak. Häzir toparlandyryp sizi çykyş etdirýärsiňiz ba? Üýşürtäňiz bir ýerge üýştäňiz TikTok'a üýştäňiz bara siziň aglaba köpçüligiňiz. 80-90% aktivistler üstüne ýöne hüjüm edip çuwduryp durjaklar. Intagam aktivistler sizi öçürýär. Alanoklar. Sizden geple de aytama şo tak bar ýanyndan köpleri geple de aytaňyz. Aktivistler ýere hokçoklar. Bunu şo görgüzlen goýan problema, siziň problemaňyz o. Siziň problemaňyz da. Ya? Onuň şonu ýaly etmelimi? Maňa ýagşylyk edenim. Enesin nämeden ýa maňa ýagşylyk edenim agdyna meýdan edeýin diýmelimi? Siz şonu ýaly hereket etmelimi? Onuň şular ýaly halk bolup bara biz dünýä ýüzünde maskara millet öwrülükdäri geň görüp oturmalarda atmyndy şol. Geň görür ýalda atmam şo taýda. Milletiň aglamasynyň beýnisi şon ýa bolsa, psihologiýasy şun ýaly işleýän bolsa, biziň günümiziň häzirki günümiziň şular ýalygyna biz geň almalymy? Ya? Şo taýda başga ýerden günäkar gözlemelimi daşdan da atdan? Bize kim ziyan edýär, näme şunu edýär? Ýok, siziň özüňiz günäkar. Siziň millet hökmünde her biriňiziň günäňiz bar şu taýda. Mentalitetiňiziň şolar ýaly bolan üçin siziň günäňiz bar. Gönnün göni öz jebiriňizde, öz ejiriňizde, gönnün göni siziň öz günäňiz, öz karmaňyz bar. Karma diýip bir kanun bar o. Näme eksen şonu orarsyň diýip. Eki oturýarsyňyz da şol haramzadalyk, özüňiz. Siziň adadaňyz edýän adamdan üstüne sürünen bolup, ýeneden bolup, şolary başarsaňyz ýamanyna geçjek bolup bara. O psihologiýany ýaly düşünmeläýindi.
Ne düşünmeli? Hani bana düşündürecek bunu şunu. Komentariy bölümünde. Şol haramlarda hükümetin häzir ketip beren zatının tarapını tutýan haramdadylar. Ya komentariyada. Nädip siz şunu näme üçin siz şolar gorajak bolýar? Bizim nämämiz ýalňyş, bizim aýdýan adamyzyň nämäsi ýalňyş? Şu watan dönükligimi? Biz watan süýýändigimiz üçin şo ýurdun ýagdaýyny gowlandyrjak bolýar. Şo watan bara bizim topugymyza çykmasa bara Gümbüdene gitsin diýip oturjak men raýatlygyň başga ýurdunky ýöne men şol millete şol döwlete şo ýurduma watanyma bolan öz duýgum sebäpli men şo ýurdun gowy bolmagyny isleýän tüpýüdüňe gitsin şo gümbüdene gitsin diýip oturup bilýän o ýöne men şo halkymyň ýagdaýynyň gowlanmagy isleýän şoň üçin gurrun edýän şoň ýagdaýynyň gowlanmagy üçin ýene şu taý bolanok adamlar şunýal bolmaly normalny ýurtda kadal ýurtda sagdan psikologiýaň bar ýurdunda milletin psikikasynyň bir dogrurak, düzürak işleýän ýurdunda şolar ýaly zat ýok. Siz şuna ýol berýäňiz, şunu döredýäňiz diýip bar siz bir azajyk şey silteýär asgaray. Şonu biz näme siziň üstüňizden gülmek üçin ýetýändir. Ýagdaý gowlandyrmak üçin şo taýda bir azajyk bir adamlar bar, herekete gelsin. Öz haklar, hukuklar hakynda iň bolmanda bir geplerini, sözlerini çıkarıp başlasınlar. Üýüşüp hereket etsinler, bir zat bir ýol talgy berjek bolýar sary. Ýekäň çaňy çykan o, şolar ýaly häzirki problemalar bar, köp üçin problemasa, üýüşüp şo problemanyň häzir töwereginde üýüşdeňiz. Ene aeroportdan bahal üçin bir ýeriň üstünden izdivaç edýärmi? Migrasiýa gullugyny ilişgäriýa, serhet gullugyny. Görýäňizmi? Ýa-ni şo arkasynda duran bir giden ýüzlerçe adam şo uçara binjek bolup duran adamlar goktudyr onu. Näme üçin? Şolar sytşa, şo tiz bara. Kollektivlerin şo taýda gokdursalar da bir biýüne adam üstünden ýa-da izdivaç edip bara, şonu ýerine gaýtarjak bolup daýdy başlaýar şo taýda. Diýen görýäňiz. Siz gödüňiziň öňünde bolup geçýär köplenç. Şol adamlaryň näme ýerlerinden görýäňiz. Şo taýda başa gaýryp görgüliň bara gaty kyn ýagdaýda talyp durulan adam görýäňiz. Şoň elini hemme dokumentlerim düzü, şonda da tarap dur. Gödüňiziň öňünde bir o düýün köýüp daşy guramadyk düýün köýüp sırtdan gaçan bir haramzada ýaşy nemeler lay migrasiýaň işgärleri. Bir giden videolar görüp otursa maglumat gelip dura. Näme üçin şol üşäň etdiň ara, näme de otursaňyz o diýip kollektivlerini gokdursaňyz, siziň hemmeňiz ara uçurdan düşürüp bilen o başga. Sen sesiň çykardyň diýip ýerine gaýtarjak bolsa da köpçülikden etseň hemmeňiz gaýtar bilen o şo taýda. Siziň beýniňiz nähili işleýär? Hudaýjan maňa bir degmesin. Men bir geçmenmi kam, Hudaýjan men bir maňa bir degäýmesin şu bir men günüm bolsa bolýar, meni geçirseler bolýar diýip dursaň da. Ha? Bolýar şu gedek sen geçirdiň, indiki gedek geçirdiň, göne üçüncü gedek. Ýene teň seňem başyňdan ýeni bilýär şu da. Näme üçin? Sebäbi şolaň edenetçiligi ýol alyp otyr. Edenetçiligi ýol alyp otyr. Sizem näme pikir edýäňiz? Ay bilen ýüregine bugün bir rehim bir ýermese, bir ertiri inmedimi ka? Belki bir Hudaýjana ýalbarsak, belki rehim dar bolmaz bu bular diýip pikir edýäňiz. Köpiňiz şon ýaly nime diýäňiz? Dowa dilegiden bolşup. Beýdiýeniň bolan şol haramladalar üýtdä, nok şo haramladalar üýtdä, nok olaň zanny şon ýaly. Hatda siziň öýüňiz şon ýaly bolýaňyz şo taýp barsaňyz. Sistemaň öýüdi şon ýaly. Siziň islenlik beriňiz bar. Şu ýagdaýda şikaýet edip beren islenlik beriňiz hem şo taýda migrasiýa gullugyna aeroportda etip otursalar şo taýda işletseler, siziň öýüňiz hem şon ýaly bolýaňyz. 100% garantiýa berýän men şoňa. Öýüňiz hem şon ýaly bolýaňyz. Näme üçin? Sebäbi sistemaň öýüdi çüýrük. Sistemaň öýüdi şolar ýaly çüýrüklüge kontrollik etmek üçin, şoň öňüni almak üçin işleýän ok sistemaň öýüdi. Şolar ýaly zatlara ýol berseň wa, şu taýlarda da bolýar, şu Ýewropada da bolýar. Şoňa ýol berseň. Ýöne Ýewropada näme işle? Sistemi işleýär. Şolar ýaly haramlardan biri çykan etdiň häzir 5 manat para alsyn, 5 manatçyk para alsyn o. Aeroportda oturup ýa başga ýerde oturup. Şolam kamera düşdüm bir ýeri. Ýa ýokurdaky duran kamera düşdüm. İşi gaýdýar şol adamy. Gaýdyp şol sistemada işlemedi ýaly edilýär şonda. Tewa sistemi işleýär. Şonu sen fiksir etdim, şonu sen misal üçin video aldım ýa audio bir ýerde alyp habar terişlerine ýetirdiňmi? İşi gaýtdy şol adamyň. Ýanky çynowlyň, ýanky immigrasiýa işgärýä organyň işgäriniň işi gaýdýar. Tewa berde habar terişlerini işläpdi. Şondan kötenen adam näme diýär? Hökümete geçip bolup duran ol. Barya da habar terişlerine berýär.
Ya da bar ya da prokuratura veriyor. Sistemde işlep başlaya. Eger ol adamlarım öz yerini etmeli işini etmede, onda olan özü maskarı oluyor. Neticede yankı bolan fakt eşkar oluyor, cemiyetçiliğe eşkar oluyor. Şol adam gaýdy bolan şo taýda oturup bilen. Emma Türkmenistan'ın şertinde näme? Sen arz edip hem şoň üstüne alyp bilen, öňüne alyp bilen. Sistemen özü çüýür, işlän ok. Ya bu haramzadalar bir-biriniň arkasynda durýar. O taýda alınýan paradan eklenip oturanlar var, ýokurda haramzadalar. Şoňa ýol berýär. Şolar ýokurkular ýol bermese bolan ama. O taýdakylary da nalog salýarlar. Sen her gününe şunça para almaly, şunça dollar bize bermedi, ýokardakylary. Bolmasa sen şo taýda oturdunoklar aeroportda. Indi şo para alýanyň özü günäkärmi? Şo para alýan şu elbetde günäkär. Indi siz aýdarsyňyz anda ýokardakylar olary zastavit edýär. Şoň üçin almaly bolýar diýersiňiz da. Ýöne şol adamlaryň özleri iýwal bolsa şo taýda işlemäge barmadylar. Şo paraly oturan haramzadalar we hawa ýokardan olary ýanky nalog salynýar. Norma berilýär. Her gün ya her hepde şunca plança toplap maňa geçirersiň diýip ýokardak başlyklaryna berýär, başlyklar maňyrkylary berýär, öz dolýagyny alýar, öz bölejigini paýjagaşyny alýar da ýokark geçirip otýar. Sistemaň özü şon ýaly. Şoň üçin hem ýokardakylar aşakdakylaryň arkasynda durýar. Aşakdakylary da zat etjek bolup zat edip bolany. Şoň üçin näme gerek? Gowuk gerek. Türkmenistanyň öz içinde erkin habar teri işledi ýok. Ketin çykarjak diýsem şo ardyňy ýetirjek diýsem. Su sistemi tam işläne olarym ýokarkylardan gorkýar. İşläýin ýene de ýokarkylar oňa ruhsat berene. Diňe bir ýol galýar onsoň. Gowuk tudurmak. Türkmenistanyň içinde habar herişlerine tudurup bolany. Ondan gowugy nirden tudurjak sen? Daşary ýurtda tudurman, nirde tudurjak o? Haramzadalar siz içiňizde gurrun edýänliňiz bar. Gelle ýurduň içinde gurrun etdi, oňa erkek bolsaň diýip. Hanten önce ýurduň içinde gurulýar görkezdi ilki. Görkez ýekejäňiz bir premier görkezdiň, mysal görkezdiň. Onuň maňa şakyly uradyň men bar ýany ýanyňyzda ikinji adam bolup men bar ýa. Ilki görkez ýurduň içinde. Diýmek ýeketäk ýol galýar, daşyna gyýgıraýmadan içinde gyýgyryp any näme gün gördüler. İçinde barmaly ýerler bar. Barmaly edaralaram bar. Etmeli ýagda işiňiz bar. Hemme dady kanuny görä edeniň bilen hem ýol almasa onuň näme galýar? Kanun ýol bilen etjek bolup berenler bak, şonu da köýdenip çykyp bilen aklar. Ya kanun işleýär Türkmenistanyň içinde. Şoň üçin daşyndan gyýgyrmasaň başga ýol ýok. Ha? Türkmenistanyň içinde golle gyýgyrdy. Awal Türkmenistanyň içinde bar gyýgyran bilen näme bol? Endi allar ýygyna bakitdiler da ondan iş itýär. Şoň üçin daşary ýurtdan gyýgyryp biz maskara etmeli şular, şu haramzadalar. Näme üçin? Biziň çykyşlanmada terjime edip diňläp oturan halkara gurumlar bar. O halkara gurumlaram Türkmenistan hökümeti bilen hyzmatdaşlyk etjek bolýar ýa edip görler. Ona bugün bolmasa, bir gedek bolmasa, iki gedek bolmasa, üçüncü gedek ya 10-njy gedek şolaň öňüne goýulýar. Ana şo mesele. Sebäbi berdäki gurumlaryň öňünde de awray däl, ýanky ýaly paspurtlukla üstaşylyp durulsa, bu gurumlarym o rejim bilen hem hyzmatdaşlyk etjek bolsa, onuň berdäki bilen öz raýatlarynyň özleri ýüzüne goýýar da, o howt nähili rejim bilen hyzmatdaşlyk etjek bolýar. Olan edip beren adından habarыңız var ama näil gurumlar siz öz awraňyz hakynda pikir edýäňiz okmy o atmy diýilip bilen öz awraýyna şikayet etdi. Şoň üçin biziň tuzurýan gowukymyz näme üçin gerek? Birinciden şo Türkmenistanyň içindäki haramzadalara biz ýetirýär. Ey, siziň edýän paspurtlaryňyzy biz şu taýlar eşdirip oturýarys, eşdireriz. Ya sırtınız doğru tutun. Bolmasa şu taýdaky halkara gurumlar bilen hyzmatdaşlygynyň arasynda biz bögot goýup bilýäs. Şolar ýa duýduruş berýär. Ondan men tany hukuklar goraýjy gurumlaryň mullakan rolu bar. Olar ýanky ýaly meseleleri şo gurumlaryň öňünde galdyryp berýärler. Nüýediňiz pikir ediň, şu taýlarda da biz şu hakda, şu zatlar hakda gurrun etmesek, dymy otursak, şu taýdan hiç kimin tesi çykmasa. Sizinde bir giden dinduklar bar, haramzadalar bolýar, siziň isleňize eýerip, siz şu taýdaky ýagdaýyň tankid edilmegini isleňiz. Şeýlemi? Sebäbi siziň pikiriňizce näme? Şu taýdaky haramzada haram tohumma yegenler we beýlekler we meheme we organ işýalar bir giden haram gan torýan, gan torucu jandarlar ýaly we hülükler we adamyň ganyny torup oturanlar we şolar tankid etsek, siziň pikiriňizce biz watana dil ýetirýär. Biz watana dönüklik edýär.
Sizin pikir kadar şon ýaly. Siz watan bilen bar haram tohum çalşyp oturýardyňyz o. Indi özüň gözüňizden getirin. Hiç kim şutadan tezini çıkaran ok. Hiç kim. Ölseňiz hem. Hiç kim tez çıkan ok. Size izin aytarýam aeroportdan. Ya barıp sizin aýalyňyz zorlaýarmy, gyýdyňyz zorlaýarmy, öýüňiz zorlaýarmy. Şolaň etmejekler ýok. Siz pikir etmeň, şu gok turmasa şu taýdan şolaň etmejekler ýok. Şolaň diýmek bilen men organ işgärlerini gödüňe tutýan, şu taýdaky emellerler gödüňe tutýan, jegenler gödüňe tutýan, jegenler bilen bir hemşer bolup gören haramdadalar gödüňe tutýan şolaň bary etmejekler ýok. Şu taýdan gok turmasa ba, gaty elbet zatlar edibiljek şolar. Ana gulelek ýeňemizden ana gyýdyn zorlap 3-nji, 4-nji gatdan jaýdan öldürip dynmadylarmy? Şolar eden okmy şu haram tohumyň öýde bolmasa şu tohum bilen baglanşykly adamlar etýär şonu. Näme şonu şolar siziň çağalaňyzda etmedi diýýärmi? Şolar ýar gok turmasa. Ha? Ýöne şonana gulelek ýeňemizden şol başyndan geçen şu gyýdynyň ölüm bilen baglanşykly wakan bir şeýde galdyramyzdan soň inni häzir titräp oturýar. Titräp oturýarlar, inni şonu etjek adama mädir edi bilen ok. Näme üçin tebe dünýä ýaýrady ýanky gurrun, ýanky wakan öýdi, şo tragediýaň öýdi, şol wagşylyň öýdi dünýä ýaýrady. Ýa-da ikilenjige de üçlenjige de gaýtalansa şolar ýalda onda ol hasam ýüzü garalyk boljak tutuş rejimiň öýdüne. Şoň üçin bu tudurmak gerek. Eger hiç kim tezi çykmadyk bolsa. Şo gülelegiň gyýdyna edilen nady beýleklere etmediler, öýdýärmi? Etmediler, öýdýärmi? Elbetde derler. Şu goktan onuň çekinen oklardyr öýdýärmi? Çekinýärler, ýene näl çekinýärler? Haram zadalar. Her näçe öýlerini men eden ol görkezip bersinler. Balaklara sıçýarlar şu taýda biz gokta dursak. Indi şoň öňüni aljak bolýanam kimler ýene de adat haram zadalar öýlerini daşary ýurtda hammalçylyk edip o daşary ýurtlara aýdan türkün orsun kokun sepirip beren adamlar ýene de şu haram tohumyň şu haram zadalar arkasynda durýarlar. Indi siziň psihikaňyzda näme düşünmeli adamlar? Men şu temany var ýam, şu ýanky bolan wakadan soň var şu ýanky Türkiýede şolar aýatyň eden zady var aktiviste garşy. Şonu iş aldyrman. Şunu eşitdim de var men var davlenýär ýokary galdy. Bu adam ýene bir gede gaýdýan, şonu etjän, şonu etjek adamlar iki ýeke däl. Halkyň aglawaty şolar ýaly. Ana studentler, talipler, meselesini alırsaňam ertek gün şu talipler gurulda şolaň aglawaty. Bizi watan döňüp hatapdyar. Emma şolaň meselesini bolýanam ýene biz insaňlar. Enatalar däl, ýa adat raýatlar däl. Indi men size ýüzlenýän adat raýatlar şu haram rejimiň tarapyn tutup, şu bolup gören wakalary bastyryp edip, gurrun etmäň o, watanymyza dil ýetirmäň o, asmanymyza sow dip, hamala beýdeki ýurtlaryň asmanyny üstünden ýokardan wara bok ýalyp duran ýaly näme? Berde näme asmandan ýokardan näme bomba ýalyp duran diýýäň asman barasy. Ha o asmanyň arasy diýip onuň hemme da kaýl bolup oturmaly. Sen gyýdyň öldürse de, şagaň zorlasa da, aeroportdan götüňe depip ýydyňa gaýtaryp otursa da sesiň çykarman oturmaly. Asman mırasa diýip, ha? Ertek gün şu öz günüň başyna gelenden soň sen ýene de gödüň ýaşyny ýanlak bilen sepirip aktivistlere ýüzlenjek adamdan biri siziň her biriňiz şon ýa. Her biriňiz şon ýa. Başga niye kesin getirjek? Başga tetin getirer yer var şu gününe. Blogerlere, aktivistlere yüz tutaýmadan başga kim var? Şolaň ama sesini side galsa kim ettirjek bolýar. Indi şunu siz özüňizde näme düşünýärsiňiz da? Özüňizde. Men size ýanky şu haramdadalar ýüzlenýän şol. Bir de garşy sürnüp beren haramdadalar wa watan ýönükleri näme diýen o atlandyram. Men size ýüzlenýän, siziň özüňiz. Şu beyniňizdäki şu duran şu psikologik ýagdaý özüňizde näme düşünýärsiňiz? Ha? Şu dünýä garaýşyňyz ýa-da bir de bolan şu garaýşyňyz özüňizde näme düşünýärsiňiz? Ýeka tek düşünür şu men aýdaýyn. Siz bizi şol haram rejimiň, şu haram hökümetiň eden etdiligini, şu sistemaň içindäki çüýrük gan horlar var. Şolaň eden etdiligini tanqid etýär, şonu siz näme diýäňiz, şonu watan tanqid etmek diýip düşünýäňiz. Biz size näçe ýyllar ber düşünürük gelýär, watan bilen watany satan haram zadalaryň ikisini näme diýip siz bir ýerde, bir derejede goýup edýäňiz? Güzel ullukan adamlar var, kämillik ýaşyna ýeten adamlar şu ýöne koýnadyň farkyny düşünýär.
Vatan wa vatanın içinde halka hizmet etmeli. Haramzadalar var. Olaram näme diye halka hizmet etmenin yerine halkın gany soruyor. Halkı eziye, halkı üstünde izdivaç ediyor. Meydan ediyor dedim. Ağrını da yatırıp. Şoň tarapy parkyna düşünüň dokmy? Biz şolar ýazgar ýaz. Bize çünkü şolaň eden etdili hakynda gurrun edýär ol. Watana dil getirme. Ey watan zatanlar. Erkek boldan ýugurdyň içinde ölemedi. Şunun beýniniň bar işleýişi. Agdabaňydy men şu beýniniň bar işleýişi. Şoň üçinem. Millet emeňden ok, halk emeňden ok, ýugurdam emeňden ok. Şoň üçinem ýugurdum ýar pilaty daşar ýurtda gedip berýär. Başartalarym galanam çık bilen ok. Şoň üçin döredildim şu ýugur. Ha? Ýugurdum mar dip bu ononyň we bir şöýden bolup bara gursoňga kakanyňa degýän atmy. Ýugurdyň içine bir girsen çykyp bolan ok, çyksaňam öýüňe barar ýaly. Haýygy otyrdyň, bara aýsam nähili gorkady. Adam pakyr öýüne barmakdan gorkýar. O watan diýilýän zat sen wara bir üýüň wara, bir ataň enýäň bir üýü bolar ha. Sen bir ýerler gezmäne gidersiň, bir sergezdançylykda bolarsyň, iň soňunda wara üýüňe gaýdyp geleňde wara. Bir howlu borsyň aýdyňa barmagy. Öz eneň ataň dogun garyndaşlaryň bir gojagyna dogulmaga, şolaň bir diýdaryny görmäge. Howlu borsyň watan diýilýän zat şon ýaly yer bolmaly. Nir gitsegem, nirde sergezdançylyk çeksegem, iň soňunda şo ýugurda howlu bor ýaly bolmaly. Şo watan diýilýän zat howlu barlýan yer bolmaly. Bizde nähili bolmaly? Bizde nähili bolly häzir? Hudaý saklasyn, nädip şo takbir barman borka? Nädip şo şol haram ýugurdyň ýüzüni görmeýän borka? Haram rejimiň ýüzüni görmeýän borka? Nädip bir saktanyp borka daşary ýurtda diýip pikir edýäňiz? Şo tak barmak hakynda pikir dörende sandyra otyrdyňyz köpüýmediň. Epilepsiýa ýaly ýagdaý dörýär sizde. Ýüregiňizde çünk bolup durandyr şu wagt men aýdyp duranlar. Onuň näil watan bolýar? Şol watan boldugymy? Ine men ýat ýurtda da, men şäherде ýaşaýan. Men raýatlygym Kanadaňky şu taýda men hemişelik ýaşaýyş statusym bar, PMJ'm bar da. Şu şäher men üçin wara watan o, näme üçin diýsen men niye gitsem ýygyma dolup gelemde wara. Şu serhedin, şu migrasiýadan hem serhetden geçemde şu taýdaky oturan işgärler bar. Şu serhet pullugynyň, gümrük pullugynyň, migrasiýa işgärleriniň maňa bolan garaýşy bar. Men statusym görýärler, men şu taýyň hemişelik ýaşaýjy diýip. Maňa mehriban ýüz bilen seredýärler. Maňa mehriban ýüz bilen seredýärler. Ýöne şolaň ýöne malaýym ýylgyryşynyň özü näme degen o. İzdivaç etmege beýlede dursun ho, ýöne şolaň garaýşynyň özü bar. Maňa adam hökmüne garap, hoş geldiň diýen söz aýdýar köpüsi. Hoş geldiň diýen söz aýdýar, men gözüme ýaş aýlanýar. Şolar türkmenler, şolar men bilen watandaşam däl. Ýart ýurduň adamlary men şuta gelip şutada hemişelik oturmalyp ýaşap görenim üçin, şu ýurda biradarak özümçe goşanyp üçin daşa ýurda çykyp ýygyma gelemde, şolar meni öz watanma dolanor ýaly duýguny başdan geçirer ýaly şolar şon ýaly alyp barýarlar özleri. Şoň üçin howlup dolanýan şu ýurda dolananda men öz ene toprağıma bir atamyň enemiň öýüne dolanýan ýaly duýguny başdan geçirýär. Näme üçin türkmenler öz türkmenlerine şon eden o? Ha? Näme üçin? Indi şu bizim watanny bolmagymyzmy? Indi şu bizim bir tarap garaşsyz döwlet bolmagymyzmy? Watan baradaky edilen asyrlar boýy edilen arzuwlaryň şumun hasyl bolmagymy? Ine mawtumul atamyň arzuw eden watan näme? Bu haramzada baratlara bu taýp barar ýaly adamlar sandyra oturan bolsa watan boldy bolýarmy? Şo taýp bir barmal etmesin diýip her bir türkmen dilek edýär şu gün. Şo taýp bir barmal etmesin diýip. Şu ýagdaýda siziň her biriňiziň günäňiz bar. Esasanam şo ýagdaýa kimdir biri şo ýagdaý barada gurrun etjek bolsa şoň öňüni aljak bolýan haramzadalar bar. Siz şunu döredip otyrdyň. Ya da ütdeme ya. Sistema özünü ütmetmesen ütdem. Tidem dilek ediverin.
Olun yüreğine ansap birer, zat diýen nemeden bolup bara. Hiç sen onu tap ya. Yene bir gede gaýdýan. Adam diýilýän zatdyň özü bara. Şu edenetçilige yol berilýän şert bar bolsa, şol edenetçiligiň wat şägin bilen ok adam diýilýän zat. Sistemaň özü şonu ramka salmaly, bir çygyra salmaly. Şonu ýaly sistema döretmeli, şo sistemanyň işler ýal etmeli. Ana şonno bir gözlü başly bir zat, bir ýagdaý emele geler. Adam kärçilikli, tanperwerlikli ýagdaý emele geler. Adamlara hyzmat edýäjek, watana hyzmat edýäjek ýagdaý emele geler. Ýöne şo sistemaň özüni gurup bilmesen, olam gurulmady Türkmenistanyň içinde diňe bir zat üçin gurulon, nädip halkdan iň soňky ganyny sormaly, şondanam özüňe meklenmeli, ýokarkylara meklenmeli. Sistemaň özü şonu ýalyp gurulon. Şonu indi ada ulagymyza ütetmegiň ýeke-täk ýoly köpçülikliň tankyt. Onam daşary ýurtdan etmeden içinden edip bolanok. Şoň üçin gaýta siz daşary ýurtda ýaşap ýörenler. Sizem şu tankyda sizem goşulmaly. Yerli yerden şu taýda şert barka, daşary ýurtda şert barka, yerli yerden şonu etseňiz köpçülikliň milyonlarça bolup okturulsa, ýurdun içine ullu kantiýatyny ýetirjekdigine 1000% garanti berýär. 1000% ýurdun içinden gaýgyrmaň gerek ýok. Ýurdun daşyndan ýöne köpçülikliň edin. İki yaka bolup ol gaýgyran peýdasy ýok. Olar güýç görünür. Ýurdun içinde haramzadalar we ol şeytançylar. Olar güýç görünür. Olara güýç görkezmeden bolan gözüni gorkuzjak bir ýagdaý döremese, olar käň ütetjek adamlar da, çekinmede saýlajak adamlar da. Şolary çekindirjek, ýene bir gedek gaýtalap aýdan çekindirjek zat köpçülikliň halkyň sesi. Köpçülikliň halkyň sesiniň çykmagy üçin hem şert bar. Sosial ulgamlar bar. TikTok, YouTube, Instagram, eýlek Twitter ýene mümkinçiligi ulanyp köpçülikliň her kim yerli yerden häzir kollektiw bilen etse, haýsy ýerine de ýetişdirýär olar. Haýsy ýerine de ýetişdirýär häzir her kim özünden gorkýar. Indi gözüne getiriň häzir. Şu geljek bir hepden dogamyny aýdalyp 10.000 sana adam çykdy. Aňyrky hepde 20.000, 30.000, 100.000 adam çykdy. Tetin çykarda, ýöne sosial ulgamlarda onlamynda. Hemmeti öz derdini gozgap. Her kim ödem diňe derdini gozgasyn. Her kimem derdi ýeterli. Bilýärmi nähil şu gohun özi nähil tarsyň öretjek. Aňyrda näde aýyrsyň hereket edip başlaýdylar. Oho, bu gohu tuturup oturan adamlar ýurdun içine gelýär, nähil orka diýilen pikir döretmeli. Şoň üçin daşynda hereket etmeli. İçinde girip men hereket edin diýen mok. Daşynda kollektiwlen edin. Sesini çykaryp beren adamlara da hormat goýun, başarsaňyz. Başarmasaňyz hem sırtyňyzy ýumunda bize garşy jynkyňyzy çykarman gaýrat edin. Bizim kemçiligimiz barmy aýdy bilersiň. Ýöne bize tankyt etmeň. Ýemo, kapa ýokmeň. Watana dil ýetirmeň diýen bir samsak haýwan gurrun etmeň biziň ýanymyzda. Ana kemçiligimiz barmy any gaýdyk. Näme kemçilik bar menden misal üçin? He? Konkret kemçilik bar aýdy bilersiň. Biz bir-birimizi tankyt edibiler, hawa. Bäze de bu taýdaklaryň ol aktivistler ap berenler, ýa opozisiýonler ap berenler kemçilik ýeterlik. Olan ýurdu dolandyrmaga potensialam ýok. Ondan men size aýdybam gelýän, ýene de gaýtalap ýüzlerini de aýdyp otýar. Men olar barıp ýurdu dolandyrmalıyam. Belki gelecek gün etilden içinden çıkmağı mümkün. Ýöne häzirkilerin içinde men dogrusyny dogry aýdyp otýar. Men olan içinde häzir görüp beren adamlaryň içinde ýurdu dolandyrýaly potensialy bolan, intellektual potensialy bolan derejesi bolan adam göremok. Onu men dogry aýdan. Ýöne şular gok tutulmaly, şular edip oturan gurrunlar dogam etmelimi? Etmeli. Şu goý körde hin bolsun. Bu iki söýdüň başyny çaty bilmeýän bolsun. Ýöne şu ýagdaýy, şu taýdaky bar bolan tankyt kemçilikleri, edenetçilikleri tankytlasyn. Näme şu söýde ýanmy? Ol tankytlamak diýmek häzir men şu watany men dolandyrjak. Men elime beriň diýdiň däle. Tankytlamak diýmek bar bolan
Kemçilige näme gelir? Bildirmek boldy. Men mysal üçin çykyş edip ýa-da şu kemçilikler bardy, gurrun edemde men aýdam, "O, getirin şu watany maňa berin." Men bilýän bolmasa şu haramzadalardan gowdolandyrjak. Ýönemitde başga da aýtjak bolýan, maksat bu taýda tanqid etmeklikden maksat şu watany elim ala etdiğini öz bir hududyny näme urjak bolmaklyk däl ol. Ýagdaýy näme gelir bildirmek. Ýagdaýy gowluga tarap üýtmetmeklige bolan içerigi bermek. Şoň üçin tetini çykarmak. Düýä haýt diýmegen bir medet diýip türkmeniň bir sözi bar ha, şu haramzadalar olar düýä däl olar. Olar barp eten doňuz gan horlar. Şolary da haýt diýmeden ondan nädipken ýagdaý diýerçi. Inni men diýjek bolýan şu taýda käbir nemelere geldikleri we pursada. Ýurdun içinde şo bir giden kynçylyklar başyndan geçip gören adamlar şol wara gaty bir paltalar daşa degämese var, özleriň bilip otur şu taýda seslerini çykaran bilen türmäge giden okşalar. Ine köp adamlar ýa-da daşary ýurda çykarylmanýarlar. Soň habar gelýär ýani Türkiýede durmuşa çykyp bana, soň Türkmenistana bar beýdine ärlerine goşup ben oturan bir giden maşgalalar bar, ony soň kwatlar belli bolýar-da. Olam näde belli boldy? Ha, lys bular wara, bir giden ýollar synak görüpdirler, ýan kaýallar. Ha, lys paltalar daşa diýen soň iň soňunda indi gelip arada näçe ýyl geçen soň wara aktivistler ýüzden onup başlaýarlar. Öň nirdeňiz näme şu öň başda şu da şu problemany gallyryp aktivistlere ýa adatlyk radiýasyna çykan zok, ýene deň zok. Ketiniz çykaraňyz ha? Bir gaýratlyk ýaly bolmam görünýär da. Ha, lif bolmajak bilen soňlar gelip aktivistlere. Bolmasa şolar üçin näme şular aktivistlere ýüzden onup. Sebäbi şu köýdenip beren şol aýallaryň özleri aktivistlere edil şu adat adamlaryň garaşy ýaly gara köpmesi. Vatan düşmanlar diýip düşünýär, şoň üçin ay olur, ýüz tutmaýyn olur, ýüz tutmaýyn diýip. Eň soňunda şey diýip ne ýüz tutanyň biri aradan ýurtdan çykypdyr. Men size suratyny görkezýän. Tek bir döwlet taşynmykdalar. Ene zökre goçyba Türkmen. Ene şu marly gyýdym ene şu. Ödem bilen etrafymyzdan eken adam kilwadar etrafyndan ödem. 2023-nji ýylda oktyabr aýyna gelipdir da dokumentin çalşyrmagy. Pasurdan çalışacak bolup o ýylyna çykarmandyrlar. Ödem äre çykan. Türkiýede äre çykan. Am 90-njy ýylyň gaýdy şu goý. Arada ne odatda 19-njy martda maglumat çykdy ne Türkmen News'a. Ana ahir soňy gelip ine şuň kugun ýurtdan çykdy. Çykardylar ahir soň şuny. Ýöne bunu gaterbet kötäpdirler. Gaterbet kötäpdirler. Ödem sesini soňuna gelibem göni ahir soň halis bolmajan bilen soň aktivistler kanalyna gelip şu sosial ulgamlardan ýa-da TikTokda da gurlap başlapdy. Bir yarım ýyllap aktivistlere çykmady. Ne adatlyk radiýasyna çykdy, ne aktivistlere çykdy. Näme edipdir şu kanuny ýollar bilen ýol bolýan bolýar da Türkmenistanyň içinde. Olaryň izdiwaç edýär bu üstünde. Edil şuň bilen bir wagtda diýen ýalam, ýene de bir ýanan ýyllaşamaz Türkmenistanyň içinden. Olam Türkiýede äre çykan bir aýal maşgala, olam çykdy. 18-nji martda şu arada maglumat çykdy, 19-njy martda da ine bir ýyl arada maglumat çykdy. 18-nji martda adatlyk radiýasynyň saýtyna maglumat goýdular. Enejan Cengiz, ene familiýasy Türkiýanyň familiýasy, Türk ääriniň familiýasy. Enejan Cengiz adly biziň bir ýyllaşamaz. Bulam şol 23-nji ýylda gelipdir bulam. Şu ýanky dökre diýilen şu bilen bilelikde diýilen ýaly barpdyr da. Bulam bir ýarym ýyllap közenip ahir soňy şu äri ba. Şu Enejan Cengiz'iň äri adatlyk radiýasyna sesim ýetirdi arada. Ne 2024-nji ýylyň dekabrynda çykyp başladylar soň başga da bir gidenine erkekler çykyp başlady şundan soň. Ilki şu çykdy, şu ýanky Enejan Cengiz diýileňiň äri Cihan Cengiz. Cihan Cengiz ilki çykyş etdi, adatlyk radiýasynyň migrant media diýip bir ýörüti proýekti bar. Şoňa çykypdyr da. Ondan bunu körün taýym ýa-da nastaýaşy bereme diýip bir näme telekanaly bar, adatlyk radiýanyň nemesinde bir idarasynda ýerleşýär da. Şoňa çykardylar bunu. Ondan bu görelesini eýerip ýene de bir näçe Türkiýeli erkek adam öz aýallarynyň Türkmenistanyna Türkmen garanlyklaryny şolar çykaryp bilmeýänlikleri hakynda çykyş etdiler. Nüştada Yılmaz Ozkan bilen Rüstem Arslan. Olaňam aýallary Maýsa Özkan bilen Dilfuze Arslan.
Türkmenistan'a çıkıp bilmeyen yörün. Ine şular iki tane yiğitin çıktılar. Yanvar ayında yanlışmayan olsam Adatlık Radyo'nun yemesinde, saatinde. Ine şu iki erkek adamım çıktı. Ine şu yana şulan çıkışından da ine şu yankı yok orku Cihan Cengiz'in ayal çıkıptırında olam Mart ayında. Ine ödün o gödüğünden getirin. Ne için şu çakaşında bir yarım yıllar çıkman. Ahırdan şular teklerini çıkarıp Adatlık Radyo'nda görünüp başlananlar yani aktivistler platformalarında yayınlarında çıkış edip başlananlar buradan izleyene 2 ay çıkabildi. Ödün pikir eden doğum şu adam bağlanışını görüyorsun doğum he? Bir yarım yıllar eğer bulan ödeden aladaları netice veren olsa bulan barmadık kapıda almandır. Barmadık kapıda almandır. Bulan kuşlarını toldurup dururlar. Şol katnap migrasiya kulluğuna katnaptırlar mı? Adalet ministerliğine varıptırlar. Prokuratura çenden barıptırlar. Ol prezidenti arda varını yadıp elleri uğrak ediptir. Bir yarım yıllar. Eğerlerim tutya. Eğerleri Dışarı İşler Ministerliğine çendi çıkıptırlar. Türkiye'nin Dışarı İşler Ministerliği, Türkmenistan'ın Dışarı İşler Ministerliği. İne peyda. Olmasa şu taylar tehditleri yetenden bir şu ayarlarını çıkarıp bilecek ya. Şolan peyda etmeyendir. Gelip insanına şolar Adatlık Radyosu'nun platformasında çıkış eden tanımlar hemen aktivistlerin bir neçesinin sosyal ulgamlarına çıkış eden tanımlar platformalarında şondan buradan iyiliğinden şu iki ayalın kiden çıktı. Hava ondan şu adat erkin söz şu edilen tankitler netice beren oken mi? Hı? Yöne men gaharım gelen adı ne ama yankı zöhre değil yani. Zöhre goçuva. Ünferin şu ayda ne ama diye. Çıkan son öz Instagram'ına şunyal maglumat koyuyor. Deme deyip canım vatanım, aziz vatanım hoşça kal. Mehriban serdarımız canına sağ olsun. Ve dik olsun, başınız dik olsun. İşinizde üstünlükler arzu ediyen ya da. Toyut bunu kömek edene aktivistler, halkara kuramalar, yankı insanı kupların koruyucu kuramalar, Adatlık Radyosu ali, haber hedişteleri bunu kömek eden. Prezident Serdar Berdi Muhammedov'un şu lişe koşulanını görkediyen yekece de tutnama yok, şun hatınam yetirmeyendirler. Ne açı bir yarım millet men hat diyen diye, Türkmenistan prezidentine baranlığından bilen yok, cevabım gelen yok diye, özü diliyle aydiya çıkış eden. Sonra bin sonunda da var yankı şu aktivistler platformlarına çıkış edenden sonra şu dünya yayranından sonra bunu çıkarıp koyuyorlar da onu. Vatanım hava hoşça kal serdarım Berdi Muhammedov senin canın sağ olsun işinde de üstünlük. Neydi işinde? Şu haram işinde mi? Şun günahı değil mi? Şun otur yol başlığı da oturan dövründe aşaklarda migrasiya kulluğunda suğutlarda yenelerde şular yala adaletsizlikler oldu. Senem şoňa taw bolsun aýdy. Ine men gaharym getiren ady. Aktivistlere taw bolsun aýtmandyr. Sosial ulgamyna aktivistler taw bolun maňa eden ýardamyny düşünip ýeke söz ýazman. Ine men gaharym gelýändir. Öýlem şu ýylyň başyndan berim derdinem diňe aktivistleň kanalyna aýdyp geldi. Naşoň şol eden çykyşlaryndan bir bölegi men dinledeýin. Ol başta Talip Abbas ilişimiz var. Şon kanalyna çykdy. Nur Muhammed Kirpilotyrka barıptır TikTok'ta. Şo taýda derdini şolara gurrun berýär. Ine şondan bir bölek dinle. Ben özüm Marvel Aytym ýaşaýçysy Vekil adyr etrafyndan. Öz hakykadım, pasportda kadım Zöhre Koçova Türkan. Türkiye durmuşa çıktım. Türkiye rayetinde okudum, iş yaptım, tasnifalak gördüm, işleyen sotayda ve gördüm. 2013 yılda Türkiye devletine gittim. Hem okumak için hem işlemek için. Özüm 97. yıl Türkmenistan'a otayda Türkiye rayetinde durmuş vurdum. Söyleyen adamıyım bile. Yani ulaşımıyla. Ve Türkmenistan'a geldim ben özüm 2023 yılın 23. Oktyabry'nda saat gece Türk Hava Yolları'na saat 2'de ve pasportum täzelemene geldim ve yollaşma familyasına geçmene geldim. Türkiye'de hiçbir problemim yok, hiçbir sorunum yok. Ve ben özürdüma maşkalamın yanına geldim ve ben de pasportumu täzelemene geldim. Benim täzeledim, pasportumu bana Türk Fasol vize verdi Türkiye.
Terciden gitmem için Moskova birleşmemize ve beni Türkmenistan bir yarım yıldan beri çıkarmaya. Men çaresiz kaldım. Maskalam, ecem, kankam, perişan, öldüm, perişan ve gitmedik yerlem kalmadı. Hormatlı arkadaşımız, prezidentimiz, Serdar Kurbanlı Muhammed ve çaresiz olan için men sizin yayınıma girmek istedim. Bir yarım yıldan beri men maskalama boşlanma elbetlikler, ma idealler berdi, öz yurdumun insanları sığdıramaklarının beri elbet göz bilen maha serettiler. Aeroporttan gelen günümde çektirmedikleri kalmadı. Şoğun kısmındaki bir iki tane adamın bana yakın soruları verdiler. 6 saat beni aeroportta tuttular. Maşkalama, özüme, şahsıma, namusuma elbet sözler giydiler. 7 saat aeroportta kıyımçılık çektim Şatay'da. Özüm elimde 3 aylık öğrendim yoldaşımdan. Ben 3 ayda çağlam öğrenden düştü. Batı kıyımçılıklar çeken çaresizim. Ben prezidentim da setimi eştirinçem ve şu yaldayımı eştirinçem ben sizin ile yayınımı da girmek isteyen ve mahkum etmemizi isteyen. Na Zöhre Goçuyan öz dilinden eşitip oturdu bu. 23. yılın oktyabrına geldim diye. Şondan beri men diye yüz tutmadık yerim kalmadı diye. Prezidente de yalıp oturuyor diye. Hiç netice vermendir. Ne öz dili bilen aydıp oturuyor, netice vermendir. Awa. Inni ol bunu ara yurttan çıkarman oturmaklığa bırakat da inni yurttan çıkarman ne için? Bu gurgul hiç kanun bolan ok. Kanun bolan ok. Şol hatta Türkiye'de bir az wagtlyk möhleti dolup durýan ki vizasynyň möhleti çykyp ýetişmeýändir da. Oňam jerimesini töläpdir. Tek o barada eşdiren aýdynladyň. Ýöne bunu bara ýurtdan çykarman oturmaklyga bırakat üstüne şo taýda bara ýurda gelip düşenne ýam aeroportda 23-nji ýylyň oktýabrynyň 23-sine şo taýda mehemän bir aeroportda bir işgäri bar eken. Bir haramzada ol migrasiýa gullugynyň işgärine meňleşdi ol. Orada ýene atdylan bir atly bir haramzada bir ýaş adam demek aýdyşy boýunça döwran aýdyşy boýunça olam bir 90 kim ulanyny meňdeşdi ýa-da. Ýa-ki döwran öýde bilen ýaşlaşyrak bolmalylar. Bu näme diýä? Kameraň aslynda diýä, şu otowda diýä kamera duşoň aslynda diýä. Buna jyndyk atnaşyga girmäge teklip edýär. Mejbur etjek bolýar. Sen men bilen ne ýatarsyň? Şo komnatyň içinde ýatyrjak, nem ýatjak, zorlajak bolýar, ol düşünüp dur. Ýöne şonu teklip edýär. Soňam başga da bir giden teklifler edýär. Sen niýe gidip diýä ýalaňaçlanyp diýä suratyňy alyp diýä maňa ýiberersiň. Üstüne de $15,000 para we törärsiň, näme dersiň diýip bar. Bunga bir giden azar berip bu gör bilen baranna şol göňreli barıp dur şa göňreli kenna. Şo ýanky haramzadan bara şol birinjiden 6-7 sanatlap bu taýda oturdup bir otoň içinde azar berip psikolog başyşyryp edip ýene edip izdibat etmegi etmege bir zat ondan soňra telefonyny nomeryny alyp galyp oňa jaň etmesini SMS gönderip zat edip bunu bara ýanky jyntyk açyna mejbur etjek bolmak, para mejbur etjek bolmak ýaly ýyly giderli görüp edip şol çagaty düşür ýaly diýär o. Çagaty bu gurulundan wagtyndan öň düşür ýaly diýär şo haramda. Ine o arada da gurrun berýär, ona göz dilinden diýär. Diýende men aeroportda gelen günüm Türkiýe döwletinden gelen günüm 2023-nji ýylyň 23-nji oktýabryna gece saat 1 ýarynda men öz ýurdum Moskwa şäherine geldim. Ve gelen günümde şo taýda meni bir kamyoneta salyp 2 saat sonra jogap etdiler we men özel şahsym telefonumy elimden almak istediler. Men näme sebäpden men telefonumy görmek isleýäňiz diýemde ýokardan buyruk gelýär, biz şoňa görä görýär diýdiler we men ýanymdakylaryň telefonuny görmediňiz, näme üçin men käfer etmek isleýäňiz diýemde meni ýene başga bir kamyoneta salyp şu taýda sen otur, äder ýene sen bilen gepleşer diýdi. Soň ýanyma bir tany bir oğlan uğratdylar. Men ora diýip bir oğlan. Bütün kamera kayıtlarına bakıbiler. Şol oğlan maňa çekdirmedi, galmady we maňa öz telefon nomeryny berdi. Aeroportda şoň oturýam. Men bilen ýygy jaňlaş diýdi. Men 2 sagatlap telefonumy gördüm. Men ýan ýoldaşymdan ýazyşan tapşyran ýalam. Men näme bagly bolsa şonuň himmetini gördü we men elime berdim telefonumy. Ve maňa öz nomeryny berdi. Sen diýdi daşaryk çykan soň maňa diýdi jaň et jaňlaş diýdi. Berden diýdi gitjek bolsaň $15,000 pul bilen gidibilersiň diýdi şol oglan. Adam ora hemme maňa diýen gatlary
Setlerin hemmeti badır telefonumda beni şantaj ederek korkutup şayda şola olan takladı. Hani sen gidip şimdiden git ya bana şu aytmanı tonyan köktatlarını yani aldıma gelişmeyecek da ben namusuma değişik suratlar uğrat dedi bana. Şu suratlarıma uğratacaksın yüzünü açıp dedi ve sen dedi ondan dedi gidip bilersin hem 15 bin dolar pul deniydi bana. Orad adam, orad numaram 62 83 16 87. Şol men gelenimden son 4-5 ay sonra şu numarını yaptı. Menden son telefon numarı öçük veriyor şu an. 4-5 ay men bilen gepleşti. Gepleşen tapşenyaları, bana yalan hapa sövmüşleri, telefon açmasam sen berik erevetçilik etmene gelen ya men ayıp bile muhtaç ol Tonyan aytmana gatir ve bakları deydi maşallah olan. Yüzünü görkemem tanıyan ve göreysinler men gelen günümde kamera kayıtlarını çıkartın şol oldan men oturup 2 saatlik telefonumu gördü. O korimizde de kamera vardı. Ve bana maşgalama ve men özüme yakınsız sözler deydi. Sen ervetçilik edip geldin mi? Türklere berip geldin mi? Deyip. Men ağladım şok ayda ses edip men Buğremdeki çağı şol oğlan yüzünden düştü. 3 aylık uğradı. Gelemde. O oğlan yüzünden ben çağımı yitirdim ve strese girip ben bütün durmuşumu elinden gelen et şaydan. Ben gitmesin şaydan hiç çok tapmadan gitmeyen diye. Neseredin bana Türkiye'nin ilçanatı vize veriptir. Öden başta veriptir şu pasportuna täzeläpdir bu vize dalıptır. Sebebi Türkiye'nin vize vermediği hiç esasy yok. Vize verilýär, Türkiye tarapy kabul edýär. Bulam aeroportda var ya uli. Aeroportdan bunu ýyna gaýtyryp näme diýär? Aeroportdaky migrasiýa gullugy ýyna gaýtyryp diýär. Şu sebäbini düşündiren oklar. Sebäbini ne sen niýeden bilersiň ki bar gitdi Maryňa gitdi ya. Aşgabatyň aeroportundan. Barny gitdi ya bu bilet pulum koýýar, hemme zady koýýar bu. Bar gitdi diýär Maryň diýär migrasiýa gullugynyň sonra şol diýär şolar jogap berer diýär. Bu bilen mara gaýdy. Biledi koydun diye mi koydu. Maragaydı Maryň migrasiýa gullugyna soraýar, Maryň migrasiýa gullugyna jogap ýok. Olarda jogap ýok. Maryň migrasiýa gullugy ýene de Aşgabatyň migrasiýa düýüp edarasyna jaňa diýe migrasiýa jaňa olardan jogap soraýar. Olaram jogap beren ok. Diňe gadagançylyk bar diýe gutordy. Näme esasynda gadagançylyk bar? Ondan bu ýene de bunu var Aşgabady uradýarlar. Maryň migrasiýa gullugy Aşgabady. Aşgabady bar ya. O taýda da baştan sogma jogap. Baştan sogma jogap. Öde min soňunda näme diýär şo taýda migrasiýa gullugy barada kanun we Türkmenistanyň migrasiýa barada kanun, bir kanun bar. Şoň hamala şoň 30-njy maddasynyň 1-nji bölümine salgylanyp saňa gadagançylyk bar diýipdirler. Da diýýärler da. Aeroportdan çıkacak olamda bana Ölmar velayetinin migrasiyasına gittiler. Benim için dedim bana bir sebep aydın benim için dedim agaytırıyan dedim elimde maşkara birleşim vizam var. Ben Türkiye devletinde deportum yok. Hiç ilmek yanlışım yok. Ne bir sebepten Mar velayetine geçiş olaydır dediler. Ben Mar velayetime gittim. İkiye berik Aşkara'da 103. kamiyete can ettiler. Mar velayetim yönü olarak ben deportumun yoktuğunu ve hiç bir yaldaydı senin ne sebepten saklayandıklarını Aşkabat migrasiyası sidaydır şotay gittiler. Ben son Aşkabat migrasiyasına gelip hat yazdım ve girmek istedim. Beni salmadılar. Hat bilen cevap verirsidiler ve 2026 ayçene çeklendirilen deyip kağıt uğraştılar. Türkmenistan'ın kanunun 30. maddesinin 1. bölümünün 9. bedenine layıklıkta sizin yurdunuzdan çıkmak sınırım. Näme üçin 30-njy madda diýilýän zatdan migrasiýa baradaky kanunun 30-njy maddasy diýilýän zatyň özü näme? Öden birinji gedekde bular ýalar. Köp ayal maşgalalar daşaryk ýurda çykjak bolanlar şol sebäp görkezilýär diýär. Esasen hem ayal maşgalalar barada ulanlanlar şey diýilýär. Käwat erkek adamlara bagatynda da ulanýar. Ýöne şu taýda näme talgylanyýar bular? Näme sebäp bolupdylar? 30-njy madda diýilýän zat şu taýda 10 tany punkt bar. 10 tane sebep var. Ne şu taýda şu kanunyň şu bölümini men size görkezýän. 30-njy madda ine şu Türkmenistanyň migrasiýa barada kanunyň 30-njy maddasy. Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistanyň bitmegini wagtlaýyn çäklendirme üçin esaslar diýilip atlanýar. Indi birinji esas. Näme esasyny çäklendirip bilýärler. Şu halatlarda Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistanyň gitmegi wagtlaýyn çäklendirip bilinär. Iki nokat.
Birinji ol döwlet sirrini düzýän maglumatlar barada habarly bolsa Türkmenistan kanunçylygyna bellenlen möhlet tamamlanýança saklanyp bilinir diýe Türkmenistandan çykarylman. Ýagny döwlet sirrini bilýän bolmaly. Hem gaty bir gizliň sirri bilýän bolmaly. Ýa-ni köpürek goçuwa diýilýän şol aýal döwlet sirrini bilýän aýala meňdeşmi ödem bundan 10 ýyl boldy. Ýagny 10 ýyldan bowrak. 2013-nji ýylda gidipdir. Türkmenistandan çıkıp. O näde Türkmenistan'ın döwlet sirrini bilýän adama meňdeşmi elbetde döwlet sirrini bilýän ok. İkinji sebäbi, onuň garşysyna jenaýat işi gozgulan bolsa iş boýunça önümçilik tamamlanýança. Türkmenistan'ın içinde şol adama garşy aýdaly şol ökräk goçuwa garşy jenaýat işi gozgulan bolsa şol jenaýat işi täze ýatyrylýança ýa-da bu torlukly bir höküm çykýança şonu saklama haklar haky bar Türkmenistan migrasiýa gullugy. On ýaly sebäbi bulunup bolanok sebäbi Türkmenistan'ın çäginde suç jogap berişine çekilmedik. Üçüncü sebäbi, oňa jenaýat edenligi üçin iş getirilen bolsa jedatyny çekýänçä ýa-da jedadan boşadylýança. Inni ýanky birinji ta jenaýat işi gozalan bolsa diýdik-da, birinji ýa-da ikinji punkt. Üçüncü punktunda inni jenaýat işi eden üçin iş getirilen bolsa suç höküm çykarypdyr. Inni şol hökümüň esasynda dogul jedatyny çekýänçä şonu çykarman bilýärler diýe. Olam bulunup bolanok sebäbi suwdyň hökümi ýok oňa garşy. Dördüncü sebäp ol kadiýet tarapyndan üstüne yüklenen borçlary ýerine ýetirmekden boyun gaçyrýan bolsa, borçnamalar ýerine ýetirilýänçe çykarylman bilinýär diýe. Nädäli kadiýet tarapyndan üstüne borç yüklenipdir. Ýagny beýdemek näme? Türme höküm edilmeýänler ýöne belli bir şäklendirmeler girilip bilinýär. Ýagny şäkleýin tutsaw, ýagny öý tutsaw diýilen zat bolup bilýär ýa-da ýaşaýan şäherinden çykmaly, ýaşaýan vilayatyňdan plança möhletler balyklap çykmaly ýa-da şertli tutsawlyk berilenine jemgyýetçilik üçin bäkwet iş etmek, bir näçe tagatlar iş etmek her gün mahal üçin jemgyýetçilik bäkwetli iş etmek diýilen bir jedawada näçe tagatyny muduny işlemek. Döwletiň bäkwedine o taýlan meýlan tepirmek ýa bar bir edarada muduny işlemek ýa-da içäril jedalardan berilip bilinýär. Şolar ýaly jedalar bar bolsa, çäklendirmeler bar bolsa, şol möhleti gutorýança çykarylman bilinýär diýe olamaňa değişdi diýär. Ýa-ni köpürek goçuwa indi 5-nji ol kadiýetiň höküm esasynda aýratyn agyr jenaýat iş üçin iş getirilen bolsa ýa-da aýratyn howply residivde bilkatlayın jenaýaty amala aşyran diýilip hatap edilen ýa-da polisiýanyň administrativ gödäwçiliginde durýan bolsa iş getirilen aýby aýrylýança ýa-da gödäwçilik besedilýänçä. Inni görýänmi? İş getirilen bolsa ödem aýratyn agyr jenaýat boýunça jenaýat eden bolsa hem şoňa höküm çykaran bolsa. Onu hatta türmeden çıkandan soňra şäklendirmeler giýilip bilinýär. Eger jemgyýetçilik üçin gat hukukly adam diýip hataplan. Ýani bolsa gat agyr jenaýat eden bolsa, şonda da türmeden çıkandan soňra käbir adamlara belli bir şäklendirmeler giýilýär. Ýöne ýökre goçuwa bagatynda bu bölümem ulanyp bolanok. 6-njy bölüm ol barada kadiýet 6-njy bent. Ol barada kadiýetde raýat hakykligi bildirilen bolsa, iş boýunça önümçilik tamamlanýança saklanylmaly, ýa-ni çykarylmaly. O näme diýdi bolýa? Kadiýet raýat hakykligine bildiren. Ol barada kadiýetde diýär raýat hakykligi bildirilen bolsa diýär. Kimdir bir arza beren bolsa şoňa garşy şol iş boýunça belli bir çäre görülýänçe ýa-da netije çykarylýança olam onda adam gadagançylyga girilip bilinýär. Ýagny ýurtdan çykmaly edilip bilinýär. Döwre goçuwa barada buna bolanyp bolanok. Kadiýeti işi arza edilmedik. 7-nji bent ol harby gulluga çağırylmaga degişli bolsa, harby gullugy geçýänçe bagyşlan ýa-da ondan boşadylýança Türkmenistanyň çäklerinden daşyna hemişelik ýaşamaga gidýän halatlary muňa degişli däldir diýär. Indi harby boşly däl. Demek eger erkek adam bolsa, harby borjwa bolsa, onu çäklendirip bilýärler. Ýöne döwre goçuwa barada onam ulanyp bolanok. 8-nji bent ol daşary ýurt döwletlerine bolan döwründe adam feodalatynyň pidasy bolmagy ýa-da ulçuluga duçar bolmagy mümkin ýen howatirlenme bolan halatynda. Ine şu bendi ba köplenç aýallar wagtynda ulanýarlar Türkmenistanyň haram häkimetleri. Näme üçin? Hamala ýaşky ýyllar daşary ýurda çykaýsa, olaryň ýanky adamçylyk etmäge mejbur edilmegi mümkin, olaryň alnyp gaçylmagy mümkin, eýle beýle. Şunu var özleri üçin hamala indi şol aýal maşgalalary
hükümet işgärleri, gümrük kulluğunu ýa-ni migrasiýa kulluğunun işgärleri şolar goramaga borçlumyşyn. Şoňa täsinde de şykaram dok diýip näme diýär? Para berýän çaň taklyýarlar. Näme üçin şol aýal maşgalaň aladyk ne diýämşin? Aýal maşgalaň aladyk, dogan garyndaşlaram etmellämşin şu barada alad etmeller. Gelip migrasiýa kulluğunun haram işgärleri şoň aladyk edip ýurtdan çykarmalydymışyn. Sebäbi daşary ýurtda daşary ýurt dowlatlaryna bolan döwründe adam tewdatynyň pidaty bolmak hukuky bar diýe gutordy. Näme üçin siz onu ýaly karar çykardyk? Näme üçin men Orfiýada gitsem, ýa men Türkiýe'ye gitsem, näme üçin ala böyle meni alyp kimdir bir satmaly? Milyonlarça adamlara gidip oturuyor ana Orfiýada ýa Türkiýe bar ýa ha onuň çolary näme hukman şolar äkidip adam tewdatyny edip satyp berlermi? Ýetir alyp. Görýän meni bulan adam nemeden bolup adamyň aladyk ne diýen kişi bolşunlar. 9-njy bölüm ýöne Dökre Goçowa barada şoň öz dilinden eşdenmine göre şu 9-njy maddany ulanypdyrlar. Olya odal daşary ýurt döwletlerine bolan wagtynda bolan ýurdunyň kanunçylygyny bolan bolsa diýär. Hamala şo Dökre Goçowa gyýtka wagtlyk wide düzgünli bolupmyşyn. Şo da wideňiň möhletini gutorýam ýa passwordyny möhletini gutorýada oňam jerimesini töläp bolan çykýar. Eger sen Türkiýanyň öz içinde jerimäň tölen bolsaň, diýmek sen günäň geçildi bolýar. Sana ýem şäher gördüler, sen jerimäň töledin. Sen Türkmenistanyň içine gelenden soň sana ýem şäher görmäge hiç esas ýok. Sen ol aňyrdaky ödem kynçylykly ödler döredýär. 23-nji ýylda çäklendirmeler wady misal üçin ondan öňem adamdan köpüsiniň wara widaty gutorýar etdiler. Passwordyny möhletini gutorýar etdiler. Hökümetiň ödetdi. Uçor gatnawlaryny çäklendiren bolşup, onu aradan aýyran bolup, gatnawlary ýatyran bolup wady we bara bir giden kynçylyk döretdiler-de adamdan passwortlaryny möhletini gutorýar etdiler. Ya wizasyny möhletini gutoryp çykyp bilmedi etdiler-de. Soňam o adamlar görgüller ýa-da dolanyp barýar bolýan bara. Şoň üstüne pul işleýärler. Ýagny sen dokumentiniň ana möhlet dolupdyr, indi sen çykman otur, ýöne para bersen çykar ýa. O miňlerçe dollar para berýän, onu da çykarýar, olar öz girden düzgün ödelerim ýatyrýarlar. Näme üçin ýola goýdan? Ýokardakylar şol para almaklar üçin ýola goýdan. Indi Dökre Goçowa şol jerimesini töläňine garamadan gyýsa möhletli bir 3 aý näme şu ýa kypasır widatynyň möhleti dolandan soň jerimesini töläpdir de ýurtdan çykypdyr. O arada da Dökre Goçowaň özüň ha şol 3 aýlyk möhletdäki şol düzgün bolmasy üçin jerimesini töläňini öz dili bilen aýdýar. Siz ýurtda Türkiýede näçe gaçak galdym diýdiňiz, 3 aý diýdiňiz näme? Yani ben Turkiýada näme jerimem barada töläp çykdym we Turkiýa raýaty maňa aýly maksatla birleşiklikler bilen gelip ýanlyma aýtdy we aşgara ýurtdaşlyk konsulatlygyny almaly diýdi we men onam aldym. Maksat kameram açanak ýa-da görkezlik ýa-ni ve men birinji vizama alamda 6 aýlyk berdiler we onu çykarmadylar meni. Migrasiýa gittim, advokat gittim, advokatly koýberdiler. Sonra bir kamiyetin içine salıp sen mira yazacakmın mı dedim. Benim formatı prezidentimiz Serdar verdiğim kamiyet yazacak dedim. Beni sonundan kömek edecek dedim. Ve kesinlikle bu yança dedim formatı prezidentimizden kömek edecek dedim. Benim son kıştım onu yıkılıp yaparım, ağaç yaparım dedim. Böyle benim başkalarına boğuşmak için ben prezidentimde yalvararım dedim. Bana iştahat etme, bunun ölüyümde otur, hiç yerden yazma dedi. Men prezidentimde de bir ýarym ýyldan bäri ýazýan we maňa şu çäklendirilen ösmürler, näme sebäpden bunu edýänlerini bilemok. Anha Dökreň özi nemesini töläpdir, jerimesini töläpdir. Ýöne oňa garamazdan görýänmi? Bulara bakana gerek. Şonu şo taýda sen düzgün bolupsyň diýip indi sen $15,000 bermeli ýa ora diýen haramzada bundan pul sorap otyr. Hem ýalaňyşlan ýa hem suratyny ýerdiýär terediň adamlar. Özleri hamala şol aýal gyýlan namusyna goraýan kişi bolýarlar da. Hamala ýaş aýal gyýlar çykyp gidýärse olar burdan ýanky çin sowdasyny etmäge mejbur edilmekler mümkin. Olaň ýanky moral nimelerine şek getirmekleri mümkin daşary ýurdun raýatlary eýde beýle diýen bolup. Özüm şonu da talep edýän hamala şu ora diýilen haramlardan özüm şol ýanky görüli Dökre Goçowany ýalaňaçdan men bilen janta gatnaşyp ýerdip özüm moral taýdan bol okuluga içerýär.
Emma özüne mähwitli bolsa-da ýanky şu kanunyň ýokardak maddasynyň 8-nji bendine ulanan bolup o aýal gyzlar goraýan kişi bolan bolup olardan para aljak. 9-njy bendin oljak, iň soňky 10-njy bendde nähili ýagdaýda ýene de çykarylman bilýär adam. Onun gitmegi, ýani daşary ýurda gitmegi Türkmenistanyň milli howpsuzlygynyň dähwitlerine ters gelýän bolsa diýär-de. Ýani o näilip ters gelip biler. Kimdir biri Türkmenistanyň raýaty daşary ýurda çykyp gitse, şoň diýe çykyp gitmegi Türkmenistanyň milli howpsuzlygynyň dähwitlerine ters gelýän bolsa. Belki döwlet sirrini bilip, zat edip ýa ýokary bir işlerde işläp, köp zady bilýän bolsa, ona döwlet sirrini satmagy mümkin, näme etmegi mümkin, diýip bahana tapylmagy mümkin bolýar. Ýöne olam ýokary oçuwa degişliler, ýokary ýaly müňlerçe, 10 müňlerçe, 100 müňlerçe adama degişli däl ol. Ýöne gerek bolsa bular şolar ýaly adlarym ulanyp bara sebäm düşündirmän. Näme şu maddan ulanlyk, şu maddan şu bendin ulanlyk, ni sokullyk otur diýär ol. Inni şo taýda ýani zökre gürleýänne şol orada ýa şu haramda da awa. Şoň telefon nomeryny aýtdy da. O nomery ýoňky nomeryny göçüripdir. Ýoňky nomeryny göçüripdir, bu göçürmegine näme sebäp bolupdyr belli däl. Belki bu ýanky ýadan haram hatlary wa, belki başlyklaryna ýeten bolmagy mümkin. Sebäp olan ulanýan nomerlary wa telefonlary. Olar idara telefonlary. Şu iş ýerine oturup ulanýan bolsa şo nomery. Demek şolam gödegçilik aslında bolmaly. Ondan sen mehmeň işgäri bolsaň, sen nomeryň wa, sen hatda şahsy nomeryň mydama gödegçilik aslında bolmaly. Inni şolar ýaly haram işgär bara, kameran aslında oturup aeroportun içinde, kabinetin içinde oturup ýanky ýaly teklipler edebilýän bolsa, aýal maşgala. Ýanky ýaly para sora bilýän bolsa, diýmek şo bara gorkanok on. Diýmek şoň arkasynda şeýle bir adamlar bar. Şo ýanky ýaly jynty gatnaşyga girmek hakyna teklip etse-de, sur ýalaňaç suratyny alyp maňa urat diýse-de, 10 miň dollar pul berersiň diýse-de, şo natlar ýadyga düşse-de, şondan gorkanok. Bu näl sistema bolýar, ha? Bu näl sistema bolýar? Şo sistemaň içindäki bir sırty pokly, itlenlik bir daş uğramady karamdady da bara. Etjek zadyny edip otyr. Şo men da hatta bara men nämen güman edýän. Şo kabinetiň içinde oturak şo kameran aslında bara, şo görgüli gyýy ýan kaýaly bara, zorlanan bolsa bara jynty taýdan. Şoňa diýme onda ýan ýetjek däl eken onda. Eger ýankylady teklip etmekden gorkmaýan bolsa, şonu etmekden hem şo kabinetiň içinde, şo jynty gatnaşyk etmekden hem şo gorkjak däldigini görkezanok şuňa. Nähili bir nime öwrülipdir o bu sistema, nähili da öwrülipdir. Türkmenistanyň hökümeti işgärleri, men size ýüzlenýän o, näme öwürdiňiz bu ýurt diýilýän zadyň özüni. Bu çägi ýok o taýdaky bir amaral bir şu wejaralygyň bir çägi ýok, nirde bu çägi Türkmenistan bagatynda nirde gutarýar bu wejaralygyň çägi. Eger şular ýaly derejä baryp beten bolsa. Näme çabaklar bunun üstünden izdivat edip hatta çağadyň düşmegine sebäp bolup otyr. Han ýokardan gödegçilik, han o telefondan iýerýän zatlaryň gödegçiligi ýokmy? Inni şonu o nomeryna öçüripdir ýöne, şo ýanky gepleşip gidip durka, aşakdan biri ýanky Talip Abbasow ýazýar. Oradyň nomeryny men bilýän, täze nomeryny bir nomery berýär. Hakykatdan hem şo nomer şonky bolup çykýar. Onam Talip Adirjan edýär. Jaňa dibem oradygyna göze ýetirýär. Ýöne bilemok şu ýanky şo waka sebäp bolupdyrmy näme? Häzir aeroportda işläne okan, aeroportdan gidip durur. Götüne depipdirler, sırtına depipdirler. Indi şunu adam üst açılandan soň edipdirim ya. Başka da atmy ya. Olar ýöne yerini çaljyryp, o para alýarlar, wagtlaýynça aeroportda oturýarlar, garan jetdirýärler. Indi sen geç, gidin ne sen ýerine başga bir ýerine oýasy, başga bir ýerine getirip, bular şey edip rotasiýa edip oturýarlarmy? Ya da hakykatdan şoňa bir temmi berilen ýaly edip bunu aýrypdyrlar. Belli däl ýöne ha şol ýanky talibiňe denen jaňynam diňleň. Var. Ora salam aleykum. Wa aleykum salam. Näle hom ýaşmy ýagdaýlar? Ay, şey kimden de tanımadım. Ay ora men wara şol Reşit tanıýarmy kabinet ministrdi işleýän. Şol dostum men bir tapa aeroportdan geçen wagtym kömek edipdiň ýalyňa düşýär. Kabin Yo, şu aeroportda işleýärdiň bir döwür sen. Ha? Aeroportda işleýärdiň bir döwür diýen aeroportda. Aeroportda işledim o. Bomca sağlıklar näle işlem güçlü?
Nemelen şol şu wagt nerdeken ora bir haýyş bilen ara çekdim-de bir gaýrat et mümkinçilik bolsa. Türkmenistana var ýa-ni öňden çykyp bilersiňmi? Olmaz o işte. Aeroportmy şu wagtdan? Yok yok. Migratsiýada mı nerede? Ya öyle kayıttım abi. Ha, gaýtdyňmy? Ha. Ha, düşündüm ara. Bolýa Orazjan, ona sağja bol köpkö. Ben tanıyorum. Tapýalar o bunu. Şuta gürleş. Yankı numara mı şey yankı veren numara mı? Başka bana başka. O zat yazdı, ana garagum yazdı. Tanıyalar onu ya. Yakası kayıştı değil atlı onu. Oraziyemden tanıyalar değil mi? Men ýanky şol telefon gurrun döşdüğünde bir zada insini çekşek bolýan. Şol oraziýanyň sesini inseriň bir hil susy wagtdyr. O öde öň migrasiýada işläpdir ol. Öde mehemme tarapyndan iýerilip şo da migrasiýada oturýan, aeroportda oturýan wekilleri bar bilen. Mehemme. Men näki maglumata görä. Ýöne eger mehemmede oturup şolar ýallady edip beren adam bolsa, ýanky talip jaňa diýede kömek soraýar-da. Bir hil ödüne anam bolan adam bir hil doğunrak kurulacak ýaly bolýan. Şu haramlardan sesini ünseriň bir hili susy wagtdyr. Öden çekinip gurulşýan ýaly bir hil gurulşýan. Yani ödüne goýunyetýän bir mehmeň bir işgär ofiseri bolsa, bir hil doğunrak kurulacak ýaly. Ay o inim näme kömek? Ha o näme etmezçiligiň bar? Kömek eder, ha o näçe berýän zat diýip bir gurrun edecek ýaly. Bir hili ýaman çekinjeň gurulýandyr. Bir hil men göwdüm bolmasa şoňa bir hil jeda berilen ýalam boldy. Belki men umyd edýän, belki ýokurda oturan başlyklar bar, bu gejeralygyny üstüne açyp ýanky ýadan hatlary, ýa-da bar. Belki şoň üstüne açyp bar, näme de oturýar, bar eýsen gün bol diýip oň ýerine başga ýerine berlep, şoň sebäp bolan bolmagy mümkin ýa ben bilemok. Ýöne sesinne anamsızlyk we ödüne bir hil anam etmeýän bir şu weli, bir hil susy basyk, bir hil başyna iş düşen adam ýalyrak görünýär. Ýöne men şoň nomeryny görkezýän adamlar ýa-ni kim dinläp ýetişmedik bolsa şo ýanky nomerli ýerde gaýrat edip bara şu haramlarda bara anonim jaňa diýärmi şunu maral taýdan şular ýaly haramlardan bara psihikany bolmak üçin jaňa etmeli şuňa. Ina şoň öçürilen nomery, köne nomery 62 83 16 87. Şu gorady ýanyň familiýasy kim? Nirde ýaşaýar? Adresi näme? Aýalynyň ady kim? Şagalarynyň ady kim? Gaýrat edimde bara kim bilýän bolsa şu men gepleşim şu aşany ýazsaňyz da. Şonu wara şular ýaly haramlardan ýaly mejar etmeli. Men näme soraýan? Şular ýaly haramlardan halk tanamaly, ýaly mejar etmeli. Geljekde de şu metodu ulanmaly biz. Şular ýaly iş edýän adamyň üstü açylsa, şonu müjera etmeli. Näde bilen häzirki işleýän nomery 64 77 44 98. 64 77 44 98. Na talip şu ýa-ni şu nomera jaň etdi. Şu nomerda da ally diýmek. Şu nomerda otur. Nirde işleýänini aýtmady. Men aeroportdan gaýtdym dedi. Oň sırtyna depip nirde ýa at ýatakda işledýärlerini belli däl ýöne. Şonu gününe goýmalylar. Gününe goýmalylar. Anonim jaňadan daşary ýurtdan nomeryny görkezmeýän jaňa dip bolýan nemeler bar, ulanyp bolýan funksiýalary bar. Şey diýäňizmi, näme diýäňizmi ýöne şuňa şu haramlarda gaýdyp şolar ýaly işi etmek hakynda pikirim etmeli ýaly derejä ýetirmeli. Men pikirimçe. Meňe teklim şol adam. Indi ýanky Zühre barada biz aýtdyk da alada bar edilli. Ol barada beýleki ýanky habar serişdelerem Türkmen News'am ýazdy, bu başyna düşen işler barada, ýa wiza näçenli görkezdiler, ödem ahyrsan görkezdi wiza näçenli kopyasyny berip. Ne bunu var ilkä bu wizasyny bir wizasyny köýdiripdirler. Soňra ýylyň başynda buna ýene ikinji wiza beripdirler. 28-nji ýanwardan başlap o 7-nji iýuly çenli 90 günlük wiza beripdirler buna. Indi şu wizany bara iň sonunda berenlerden soňum ýene de adar berip indi buna bara ruhsadan berýärler. Ruhsadan berýärler näçe çykmaga hakyň ba diýilenden soňum bara çıkarmajak bolup gaty köýäp näme üçin edýärler? Para aljak bolýarlar ýene de. Hatta ruhsat berilenden soňum, hatta migrasiýa gullugy we şo gadagançylygy ýatyrandan soňum indi aýryp, indi çykmaga sen hakyň ba diýilenden soňum sen aeroportda barýan, bular näme diýär? Şonu da burnundan getirip saklap çıkarýarlar ýöne
Korkutup insana para verdirecek bolýarlar. Bana şey dipdirler, indi bu şoň bilen bir wagtda diýilen ýaly ýanky çykyp gaýdan aýal ba, Enejan Jengil. Buna şey dipdirler. Bu görülen soň ýanky aktivistlere habar berenler ödünü saklap şu aeroportda diye çıkarmacak ýaly edip iň soňunda diye men bilişime göre uçmagyň ady alanna diye şu ýagdaýdan habarly bir habar berdi Adatlyk radiosyna. Oňa diye ruhsat berdiler. Oňa çenni onu niýe soraga çekdiler diye. Görýäňmi? Edil uçak wagtyna çenni ýanky görgüligine saklap näme üçin diýerler şonu. Çıkmaga ruhsaty ba. Bara birler çıkarjak amyny çıkarmaga borçly bolar. Ýöne şonda da näme diýen ekenler? Sen saklaýarlar çıkarmajak ýaly diýerler. Näme üçin diýerler? Gayrat etdi jigimjan ya agamja ine şunalla men çıkaray diýdirjek bolýarlar. Şu inson guja ýanyna puluny aljak bolýarlar da. Şonu etjek bolýarlar. Ine sistema näle gurnaly? Ine bu sözüne ýanky zökre başda ýanky söhbetdeşligi zökre bilen geçirilen ýanky söhbetdeşlik ba, näme geçiren? Nuri bilen näme? Talibin. 9-njy fevralda bolanda ýanky video aşağıdan görünsüňiz. Şondan soň ýene çıkaran oklar buni. Ondan 1-nji martda bir Alşir Sahatywyň kanalyna çykdy. O taýda bir tähdinde ady gurrun berdi da Alşir Sahatywyň kanalyna. Buni bu Adalet Ministrligine ýetýärdi. Adalet Ministrligine barýar, Adalet Ministrligi näme diýär bunu? Sen diýe çykma hakyň var diýe. Sen niye çıkarman oturmaklara bilen migrasiýa hakkı yok diye. Soň şun niye Adalet Ministrliginiň özi maslahat berýär işgäri. Bu niye kaýata gitdi diye. Ýani suwda gitdi diye migrasiýa gullugyny suwda berdi diye. Adalet Ministrliginiň özi şey diye. Migrasiýa gullugynyň üstünden niye kaýata şikaýet etdi özi maslahat berýär. Ýani onu dinle şu taýda diye. Lemok men şu Talip Doğanymyzyň efirine de çıkypdym. Hormatly Mehriban prezidentimize seslenipdim. Kömek edäň diýip haýyşdymy bildiripdim. Emma maňa şondan soň migrasiýa döwleti meni çağırdy we meni göýberjeklerini aýdyp menden düşündürýärler. Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygyna maşgalanyň ýani siz göýberersiňizler we şu bir aý boly men maşgalamyň ýani çıkaran oklar ve Adalet Ministrliginden maňa döwlet migrasiýa gullugyny kazyete berdi, hani hukuky bar. Berin kadiyete dedi sizi tutman hakkı yok, siz maşgala birleşme bir elinize vize var dedi. Hani men yoldaşım aňarda perişan, men berde çağam düştü, gowramdan aýdyp berendir o zatlara. Ýöne men gater ve tatlar başyma geldi ýöne. Şu hormatly prezidentimi de men teslim eşdirinçem durjak geldi hani. Ne şu Aşgabatda kıvarçırak yaşap vermiş hormatlymyzyň öňüne çykyp bir inşallah bir öňünden çykmagyň kabry ýykylip şoňa ýalvaryp kömek edecek hani. Men ýaly ýagdaýymda olan en çeme aýallar bar şu an çeýle kösenýärler çykyp bilmem maşgatyna goşup bilmem. Garaňlar, haýsy düşündiňmi birat ýa-ni näme diýenni? Migrasiýa fat berýär, migrasiýa döwlet edarasy. Adalet Ministrligine de hat ýazýar. Adalet Ministrlik näme diýär migrasiýa saklamana hakkı yok, suwda ber diýär. Hawa kadyete berin diýip man kaldy, man geldi. Ha adamlar görýärmi? Diýmek şu taýda Adalet Ministrliginiň içinde de belki bir rehimdarrak bir näle bir antaplar adam bardyr da şolam ýanky maslahat berýär da suwda gitdi ýa-da. Ýöne suwda beripdirim bermändirim onu biljek däl bolýan. Yani suwda bereniň bilen mutady mesele çödüljegi meňde deşdäl. Şoň üçin men aýdýan gowuk tudurmaly. Şu öňrä gitmeli, şu gowuk wa ýanky beýlek aýarlanan erler wa. Oturup bara aradan bir näçe ýyl geçenden, ýa 1,5 ýyl, 2 ýyl geçenden soň wara Adatlyk radiosyna ýüzlenen bolýar, ýene edilen bolýarlar. Ne biz ýokra goçawada näme üçin şu 23-nji ýylyň ahyrynda pasportyny çalyşyp çykjak bolanda çykarylmaganda näme üçin habar ýetirmedi daşarylar. Näme üçin şol çüýren sistemaň özüne ýüzlenip şol çykalyga tapyp bolmajakdygyny düşünmedi. Düşünmediň soňunda da çykyp gaýdandan soň ýene de gelip berip bar o Serdar Haramda da Serdar Berdimuhammed we alkyşaýdýar. Şo sebäpli şoň oturan şo ýol başlygy dedi oturan döwründe şo sistemaň özüniň ýol başlygyna sen tam bolsaň aýtmalymy?
Sen çıkıp gaýdaňda bar ýüzlerine tüýkürip Türkmenistanyň pasportynyň migrasiýonlarynyň haramdady işgärleriniň ýüzünden gaýtmaly. Etmeli. Şol. Şonu eden adamlar var. 4 ýaşlykda Türkmenbaş şäherinden Amerikan raýatlary bolan bir näçe adam uçup gaýdanna şular şu Türkmenistana baranna bular şeýle bir ýediýet görkezipdirler da migrasiýa gullugynyň mehemäň işgärleri. Iki tane aýal maşgala iňsoňuna gaýdanlaryna Türkmenistanyň pasportyny tapşyrmaly ekenler da. Boş raýatlyk hakynda kanun ýok. Amerika bilen. Olaňam elinde Amerikan pasporty bar. Bular näme edipdirler? Ýanlaryna taklapdyrlar Türkmenistanyň pasportyny. Aeroportdan çyk gelýärler. Ýanky nemeden geçýärler. Pasport kontrolünden geçýärler da aňryp geçen soňlaram Türkmenistan pasportyny çykarak etdiň wara, şo taýda duran migrasiýa gullugynyň işgärleriniň ýüzünden ýa iki aýal maşgala şey dipdir. Şoňa şaýat bolan adamlar gurrun berdiler. Bir näçe çeşmeden men şunu eşitdim da. Hakyky etmedi şol. Öňlerim diýip näme diýerler? Ine şunu aranda sırtyňa da dıkyň diýip diňýärler Türkmenistanyň pasportyny. Indi biz üçin Türkmenistan ýylyň watanam ýok, Türkmenistanyň raýatlygy diýilen raýatlygy ýok. Alyň sırtyňa da dıkyň diýip şeýdip gaýdýarlar. Ine adamlar, ine Türkmenistanyň raýatlary näme mezur edilýär iň soňunda. Şeýdip halka hyzmat etmeli adamlar o halka ezmek bilen halkyň ejirine lizzet almak bilen meşgullanýarlar. Boljak adam boldurman wara öz etmeli zatlaryny etmän ondan hyýanatçylyk peýdalanyp bir fehel sırty bokly daşa uramadyk birine dan wara ýöne polisiýa papa ýetdi wara şol bir gumdan berdi bolup şondan mara halka bir ýediýet bermek üçin bolýarlar. Eňir dostum hatta obada şadyrdy diýip menden bir ýaşly bir gedek bir zat diýdi da. Şu diýdi, öňem erki döwürde 90-njy ýylyň başlarynda. Inte bular ýaly edenetdiligem, onlar ýaly güýçlüler, onu şonda da şey diýär, bir genial bir söz aýtdy da. Şu diýdi, polisiýa işgärlerini diýdi, Türkmenistanyň içinde diýdi. Ýa-da polisiýa işgärleriniň hemmesini atywa bermeli da. Öňem diýdi, diňe polisiýa işgärlerini däl diýdi. Şu polisiýa idarasyna ya organ işgär bolup işe yerleşmek üçin arda berenem bolsa şona atywa bermeli ýa-da. Menem näme üçin diýän? Şoň niýeti gowy däl ýa-da. Şoň niýeti iýbaly bolsa, organ işini işlejek bolup arda bererdi diýär. Bu niýeti näme diýär? Şo tak baryp halky edip, halkyň ganyny sorup, insangyça puluny gemirmek üçin şo tak yerleşip bolýar. O tak başga niýet bilen barýan adam ýok, adamlar. Şo da gurda 90-njy ýylyň başlarynda şon ýaly pikir edilýär da. Häzir nähili boldy? Şuňkuň Türkmenistanyň polisiýasy diýmek ýa organ işgär diýmek halkyň insangyça köpüňde ýolla arfar ýolla izle saklap, bir mümkinçilik bolan ýerine arfarap, halkyň süňmüni gemirmek, hamyny soýmak bilen meşgullanýan, şoň üçin şo tagy işe yerleşýän adam diýmek bolýar şuň. Hemmek sen bilýär. Ondan şolar ýaly işi, şolar ýaly wedipäni arzu edýän adam, o ýem niýetiniň özünde çüýrüklik bar, haramdadyryk bar. Ana men şo şadyrdy diýen dostumyň gödüňi tutýanlady daty şol adamy diýen niýeti üçin atmaly. Şolar ýaly işletemdim diýip arzu edýän üçin atmaly şol adamy diýip tutýardy. Men şoňa ýalňyş diýip biljekler, dogry maýsam adam. Inni plan aýal maşgalalary bar wagtynda. Ony äder kwat ýurtdan çykalmagy oturulan tanymal biziň ýylleşlemizden birim. O geçen ýylyň tomrunda türmeden çykan ol Halik birleşmesi bar. Nurullah Halik bilýän ol düşem bilen bile bir kamerada oturup çykdy da. Ýöne bir ýyl öň düşemden bir ýyl öň türmäge girdi. Inni şo görgüligini şuň kubun ýurtdan çykaran oklar. Ina şunu. Bilam geçen ýylyň tomrunda 23-nji ýylyň 24-nji ýylyň tomrunda iýun aýynda türmeden çykdy. 4 ýyl oturup. Bu görgüligini hem şol Türkmen ýüzüne şu saatçylar hyzmatdaşy taklanyň üçin tutdular da şol Covid döwründe şo tak baran ýa-da 3-nji ýyl haýlyk gurambatyň işgärleriniň suratyny alyp ýerdim näme etdim diýip bara şoň üstüne tarap soňam bir oglun tapyp buňa garşy arza ýazdyryp ay menden pulny ýerine gaýranok bir kezaplyk maşyn işlet ýa näme diýip arza ýazdyryp bara bunu 4 ýyl basdylar bu görgüligini. Indi türmeden çykdy. Türmeden çykan soň ýanky migrasiýa gullugynyň ýanky kanunyny görkezlen şertler we düzgünler boýunça bara bular ýaly Jenaýat kodeksi boýunça türmede oturup çykan üçin seni alyp galmaga haklary ýok, gadagançylyk ýok.
Yönünde buna var sebäbini düşündiren oklar. 12-nji ýanwarda çykjak bolup yurtdan, aeroportdan onu ýyna gaýtarýarlar. Özüne de Arap Emirliklerinden hem ýönetes iş şakyly gelýär. Elinde iş şakyly var, ýa-ni ştada ýadylgy. Elinde iş şakyly var, aňyrdan Dubaydan gelýär. İş şakyly, ýani şoň saatynda da iýberen oklar bana. İýberen oklar, sebäbini düşündiren oklar. Indi şondan ýara häzirem otýur, ödem näme edipdir, bu görgülünni ýanky ştaýdaky beýlek makalada aýdylyşyna görä, Türkmenistanyň prezidentine arz edipdir. Bular näme diýär? Hatda poçta gullugyny kontrol edýärler. Türkmenistanyň prezidentine iýberen arzasy bar, heniden poçtada ýatyr. Poçtada ýatyr heniden. Onam ýanky şol poçtaň özündäki kwitansiýalaryň üstü bilen bilýär-de. Bunam kim edýändir diýär? Mehem edýändir. Eger poçta aňryk geçirmän hakla oturan bolsa, poçta fedi berejek kim? Mehem şo Serdar Berdimuhammedow hede ýetäýim edip. Ondan özlere mara şu jogap berenlerine de var, hatyn alan mökledinem giýjekdir, görkedip da edip jogap berýän eken-de. Şu iýberen hatynyň migrasiýa baryp guşunlygy hakyna buna nemeden awtomatik ýagdaýda mine maglumat gelýär-de. Aýyň 1 mart, 1 fevralda ya bagışlangyç şo ýadyma şonu görün. Jogap berenlerine umuman 1 martda mine bu haty bar ya, onu soň giýjekdiren bolup jogap berýärlermi, şunýaly saklap giýjekdirip jogap berip iş ýöne ýa-da çekdirip otyrlar diýär-de. Indi nämeden bular gorkýan, näme üçin hal ekip çykan bilen näme bolýar? Bolýar şo görgülüni şol ýa-ki Türkmen News saýtyna maglumat ýeger, ýekaja surat ýeberen üçin bar, şeýdi basdylar bana. Bolýar bu jerasyny çekdi, oturdy, çykdy. Indi bu taşar ýurda işlemäge çek bolýar. Türkmenistanyň içinde eklenje derýärler. Ýöne şoňa beňine peýat gelişip berýärler. Ha bu taşar ýurda çykdym da indi şol ýanky hal ekip. Türkmenistana näme diýen edibiler? Şo Türkmenistan rejimine näme diýen edibiler? Ya şu Türkmedäki göründe atlaryny soň daşary çykyp gurrun bererdik, gorkýamyşlar. Bulan gözüne bir gorkusy bar. Özüne anam bolmadyk haramzada bar, islendik zatdan gorkýar. Eger ýurda meň diýen bolsa, hökümete meň diýen bolsa gorkmalym şol atdan. Eger hökümetiň özüniň anam ma bolsa öde diýen işine. Demek şular öz sırtlarynyň, öz poklarynyň açylmagyndan gorkýar. Türme meselesi wagtda da adam hukuklar meselesi wagtynda belki şol hal ekip daşyna çykyp bir maglumat eşitdirer öýdýändirler, zat edýändirler öýdýär. Näme? Hatta belki para isleýändirler. Bilen bermeli parasyny berýän nälerdir. Ýöne näme üçin para bermeli? Sen elinde çakylyň bar, hem dokumentiň düzü. Awa. Sen türmede oturup jedaňy çekip çykdyň. Migrasiýa baradaky ýanky kanunyň hiç bir düzgün indi sana garşy işleýän ok. Sen jedaňy çekip çykdyň, sana garşy jenaýat işi ýok. Näme üçin sen ýurtdan çykmaly? Umuman ha gynansak Türkmenistana gedek gelende ýagda şunýaly adam. Üstüne de var, häzir bar, Türkmenistanyň daşyna çykýan adamlaram bar. Şu tiýat etjek bolanlar ýa-da käbir ýanky avia kompaniýalary bar. Uçor nemelerini amala aşyrýar. Hatta şu taýda da Türkmenistanyň hökümet tarapyndan bir hili haýyş baryp bar, Türkmenistanyň raýatlarynyň tiýatlaryna peýatçylyk beriň diýip haýyş baran ýaly bir hili wakalar bolup ýör. Şu ýanky edilýän gurrunlaryň içinde men şondan bir atlatjak bolýan. Sizde ýaňy bir maglumat çykdy. Türkmenistanyň bir raýaty Gürcistana barjak bolýar. Gürcistanyň Kutaýy şäheri. Häzir bar, telekeçilik bilen meşgullanıp beren adamlar bar. Elek gatnap beren adamlar kenna. Gürcistana bar, Paridal gaýdýarlar ýa Azerbaýjana bar, ýalar bir ýakynrak ýerlere barıp şey diýip töwda edip beren görgünler bar da. Bir şolaň biri bolmagy mümkin, öz adyny ýazmandyr ýöne. Şu meseleler boýunça şu transport gatnawlaryna ýüze çykýan problemalary suratlandyrýan, şolatlar näme diýen, şolatlar barda maglumat berýän bir saýt bar. Tour.com diýip. Biziň raýatymyz şoňa çykypdyr. Şoňa maglumat beripdir şolaň habarçylarna. Onam ors dilinde maglumat çap edýär. Şu taýda ýazdylar da. Şu ýakyn 5 martyň başynda вас там не пропустят, туристы удивил отказ визер из-за паспорта diye. Diýip o taýpy bermezler diýip atlandyrylýar. Ýagny turist diye Wizz Air aviakompaniýasynyň şu ret etmegi özüniň syýahatyny
uçora minmegleri neme diye gadagan ne diye dary. Seredin men şu magul neme wakan gurrun göreyin. Bu görgülü kimem bolsa ana yemekde de yadıptır. Bu Gürcistan'a gidecek bolýar. Gürcistan'ın Kutaýy şäheri. Ýöne günden güni uçar bolmansaň Türkmenistan'a uçar ýok günden güni. Bu näme diýe? Samarkandyň üstünden, ýagny Aşgabatdan Samarkanda uçýar, ýa-da belki Türkmenabaddan uçan bolmam mümkin. Umumyň Türkmenistandan Samarkanda uçýar, Özbegistana. Samarkanddan hem Arap Emirliklerine Abu Dhabi şäherine uçýar. Abu Dhabi Arap Emirlikleriniň paýtagty. Soň Abu Dhabi'de transit vizasy muga mümkinçilik görýär 2 gün galmaga. Abu Dhabi'de galýar 2 günne 3-nji gün inni eline biledi ba, o dolunu öňünden rezerwasiýa edipdir. Biledi satyn alypdy, öňün elinde ba. Abu Dhabi'den hem bir günden güni Kutaýysa uçak bolýar. Uçan uçor ba. Olam aýta avia kampaniýa degişli. Biz Air dip avia kampaniýa ba. Oňam düýbi Wengriýada ýerleşýär. Indi bu näme diýär? Bari aeroporta boli ýanky avia kampaniýaň işgärleri diýär, ýok diýär, diýär Türkmenistan raýatlaryna gadagançylyk bar diýär. Kutaýysa gitme, umumyň Gürcistan'a gitme. Olam aýdýar, nirden gadagançylyk, nirde han görkedim diýär, han nirde kabul edipdir ukanyn. Hiç zat görkeden oklar diňe dil bilen aýdýar. Ondan bu dawalaş başlaýar. Siz diýär ol ad neme aramçylyk etmek bolýar. Adam alalamak bolýar, adamyň raýatyna seredip, haýsy ýurdun raýatlygyna seredip, şoňa görä gadagançylyk ýürmeklik ol halkara konwensiýalaryň, diskriminasiýa barada konwensiýalaryň normalaryna garşy gelýär. Ondan bilen bu sogortlyrak raýaty meňdeş Türkmenistan raýaty. Da wadiýa bir diýär halkara nemeleriniň kanunlaryna da garşy gelýär. Ondan buni bar minniren oklar. Bar şu uçuru. Ondan bir edem köýýär elinde ýem satyn alan bir edi wa, öňünden alypdyr da. Ondan buna minni transit ýerde bu torýar, bu torp bar ýa. Şoň uçmalar. Ondan gözleýär internetten bilet gözleýär ony. Ödem vizasy bar bolajak ýurtlar. Öldemeli bolýar sen gysgalardy şoňun içinde sen wiza alyp bilen ama. Ondan bir yankı şol Arap Emirliklerinden ýöne Dubaýdan uçýan bir uçar tapýar. Tbilisiýe uçýar. Olam Gürcistan'a uçýar ýöne Arap Emirlikleriniň avialiniýasyndan uçýar. Yankı biz ýerde Arap Emirlikleriniň öz avialiniýasy bar. Bundan yankı Abu Dhabi şäherinden Dubaýa gidýär, awtobusda şo taýdan uçýar Tbilisiýe. Eredim, Kutaýysa gadagançylyk. Siz diýär ol yankı biz ýere ýalan sözleýän eken. Siz diýär umumyň Türkmenistan raýatlaryna diýär. Gürcistan'a varmak gadagan diye. Şoň üçin biz mindirjek däl. Bilen ýanky Dubaýa barýardy. Ýanky Arap Emirlikleriň öz avialiniýasyna degişli uçara minýär, bilet alýar, goýberýärler. Hiç il gadagançylyk ýok. Barýar, Tbilisiýe barýar. Gürcistanyň paýtagyna barýar. Hiç il gadagançylyk ýok. Aeroportda hiç kim muňa ýat diýen ýok. Ondan o taýdan Tbilisiýeden Kutaýysa barýar, öz işini bitirýär bir gün. Inni ýygyna biledem. Ýene de yankı Saudi Arabistan'a gelmeli, ondan hem Daşkent'e uçmalı. Inni iyidine bir başka uçar ulen gelýär. Yankı Arap Emirlikleri'nin uçar ulen gelýär. Dubaýa gelýär-de, inni Dubaýdan Özbegistan paýtagty Daşkent'e uçak bolýar. Ýöne ol uçar ýene de vizeýär. Yankı Wengriýa şol avia kampaniýasyna degişdi. Olin inni seredin bu taýda ýene yankı waka gaýtalanýar. Yine Dubaýdan näme uçmalym diýär da. Dubaýdan uçmalym bolýar na registrasiýa Abu Dhabi'den. Dubaýdan näle Abu Dhabi şäheri we paýtagty ýa-ni Arap Emirlikleri. Indi men ýa gitmeli ýolum diýär. Abu Dhabi'den ýa Özbegistanyň paýtagty Daşkent'e gitdi. Indi bular näme diýär? Ýene de bardym bolýar, ýene bana piýasaçylyk öýretýärler. Yok diye sen ne bilme hakkın yok. Indi Özbegistan bulam näme diýip tutsa durun haw diye. Geçen gede Gürcistan'a var mı gadagançylyk bar diýdim. Indi men Özbegistan'a gidip oturýarym bolýar, ýene de bilmeli ýa. Bulara men ahyrdan günaý diýär. Ýa-ni biz avialiniýaň emeti wekilleri günle gaýdy. Umumyň näme Türkmenistanyň raýatlarynyň diýär biziň uçurlamyda minmekligine gadagançylyk bar diýär. Türkmenistanyň raýatlarynyň şo Wizz Air diýilen avia kampaniýa degişli uçurlary minmekligine gadagançylyk bar eken. Ahyrdan bular boyun alýarlar, şonu şey diýip. Bular gowukdyr ýa. Ýa-ni Abu Dhabi'de näme aeroportyň emelerine, işgärlerine, resmilerine ýüzlenip, tawa aeroportyň näme ýol başçylaryny çağıryn.
bu ähli halkara kanunlarına karşı gelýär. Näme üçin aly öyle Türkmenistanyň raýatlaryna gadagançylyk edýär? Nähil kanunyň esasynda näme esasynda? Näme üçin siziň saýtyňyzda ýazylyk edýär? Bilet satyn alanlarda hiç gadagançylyk ýok. Eger onu ýal gadagançylyk bolsa onu sen saýtda da ýazmala. Näme üçin adamdan bilet öňünden bilet almagyna ruhsat berýän, bilet satýan? Asyňa aeroportda gelip injek bolýarmy? Ýok. Bilmek bolanok. Pulny ýene gaýtaranok, sen biledin hem köýýär. Ondan bu gowukdyr ýa ony. Ýa-ni Wizz Air kompaniýasynyň menejerleri gelýär, aeroportyň ýol başçylarynyň bir näçesi gelýär. Bulam düşündürýär, seredin diýär. Bulan edip oturanda ady tutuş halkara kanunlara garşy gelýär diýär. Ahir soňy aeroportyň ýol başçylarynyň batyşy netijesinde ýa-ni Wizz Air kompaniýasynyň işgärleri buny ýa-ni uçura mindirmäge mejbur bolýarlar. Indi bu ýyna dolanyp gelen soň indi bu internet üstü bilen buny ýa-ni avia kompaniýany suwda bermek uruna çykypdyr. Şol suwda berjek bolup berdi ýa-da hakykatdan hem suwda berip maral ýa-ni nemesi üçin ýetgis üçin kompensasiýa töletdirmeli. Milyon dollar, milyonlarça dollar neme salmaly, jerime salmaly. Advokat tutup şonu etmeli. Ýöne üstada sonra bize çykýan. Näme üçin aly böyle Türkmenistan raýatlaryna gedek gelende şolar şey diýän. Ödem şo taýda Abu Dabi'den Kutaysa uçuşok bolanyna ýa-ni Wizz Air kompaniýasynyň işgärleri bu aýdýar ýa-ni Türkmenistan raýatyna. Biz diýär birinji gede gedýämiz okun ha diýär bak uçuşok bolýar, ay plan ýeri uçuşok bolýar, onu da biz düşürdik diýip bu boýunlaryny alyp oturýar diýär. Diýme onu Dime Gürcistan bilen baglaşyp bilýär, lekin eger Baku uçuşmak bolan gadagan bolsa, ýene de bu käbir beýlek şäherlerde uçuşmak gadagan bolsa, şol uçuryň üstü bilen. Görüň adamlar, indi şu da adam öýüdi näme görkezýär? Türkmenistanyň hökümetiniň haram rejiminiň eliniň bardygyny görkezýär. Şu tak Türkmenistanyň rejiminiň öýüdi burundy sokmasa, şu Wizz Air kompaniýasy, avia kompaniýasy öýüdinden öýüde toslap şu düzgün çykarmada. Şu düzgün çykarmada öýüdinden görünip dura, şolara gerekmişi. Öz klientlerini, öz müşterilerini gorkuzmaklyk, şular ýaly gowuklara sebäp bolmaklyk, şolaň awraýyna däl. Diýmek Türkmenistanyň hökümetiniň öýüdinden şu tak basysy bar ýa bulara para berýärler, Türkmenistanyň raýatlaryna gerek gelende päs gelişip berediň, şolar gitmedi ýalydyň, zat diýip. Görýärmi, şonu soruň üstü bilen diýip, Özbegistana da gitmek bolanok, Azerbaýjana da hiç ýerine gitmek bolanok. Şoň üçin men ýanky raýatla şol dada ýanky wakany başdan geçiren raýat dinleýän bolsa, men haýyşym siziň şu taýda ullukan şantyňyz bar, gatyly pulutmaga. Debe Wizz Air kompaniýasy halkara derejesinde uçar gatnawlaryny ýogaly goýup beren iň meşhur kompaniýalaryň biri. On gatyly köp pul bar, on büdjeti gatyly milliardlarca dollar büdjeti bar. Siz şoň üçin advokat tutýaňyz bir gowjy advokat, ödüm daşa ýurtdan advokat tutun, Ýewropa ýurtlarynyň birinden Wengriýanyň özünde sud işini bolgadyň sebäbi ol avia kompaniýanyň düýbi Wengriýada ýerleşýär. Şol edaraň özüni suda berip bilýäňiz Wengriýanyň özünde. Wengriýa näýlem bolsa Ýewropa ýurdu, o taýda näýlem bolsa kanun işleýär. Şoň üçin gowjy advokat tutup häzir moral kompensasiýa talap etseňiz, milyonlarça dollar talap ediň öde. Bu utuşly neme? Waka. 100% utuşly waka. Siziň kanuny hukumy bozýar. Siziň kanuny hukumy bozdular. Sizi raýat hökmünde kemsitdiler. Türkmenistana degişli raýat diýip sizi kemsitdiler. Tutuş halka kemsitdiler, tutuş ýurdu kemsitdiler o. Ýöne bir gedek gaýtalap aýdýan. Görýäňmi? Şu dadyň özi ýene de Türkmenistanyň haram diktator rejiminiň eli bolmasa şu ediljek zat däl. Indi bizi tankit edýän haramzadalar men size ýetirjek bolýan. Şu maskaraçylyk barada biz ýarlar gurrun etmese, kim gurrun etmeli şunu? Şu zatlar hakynda gurrun etsek biziň özümiziň bekwiedimizde dämi ýa biz gözi ýumyp bolýa biziň üstümizden izdibas edilmegine ýol berip oturmalymy? Ertek gün ýene biriňiz beýlek birleňiz häzir barasyňyz şol howa çorlaryň üstüne uçuşok bolsaňyz size de durun dur. Siz Türkmenistan raýatyn bar gün çek siziň uçmaga hakyňyz ýok diýip kimse otursalar. Bizim şu zatlar hakynda gurrun edip öz hukumyny gorajak bolsak, şu biziň watanymyzda dil ýetirmek bu haramzadalar. Şu biziň watanymyzda satyp oturan haramzadalaryň gurrun etmek, şolary ýere sokmak, şolaryň kemçiligini aýtmak. Şolaryň edenetligini öňüne almak üçin edilýän zat şu zatlar gaýdyp şonu etmesin diýip maskara etmeli. Sinem şun gurrun etmeli.
Sıkıngda otayda var TikTok'ta poklu atlan gurrun edip oturman. Şu da atlan gurrun edip öz abraýyňy goran, öz mertebeňi goran o. Bir de halkara derejesinde yeketek dep bilen ýani halk bolduk. Başka milletin vekillerine şunu Allah edilen ok. Niýde gördüňiz siz? Mysal üçin Demirgazy Koreýaň raýatymy? Gar minmek bolana, Kubaň raýatymy? Bar minmek bolana diýip. Hidilen ýerini gördüňizmi? Ya okudyňyzmy? Ya sen İranyň raýaty barhan sonra minmek bolana diýip. Türkmenler wagty ne dilýär? Olam näme şunu dilýär? Sebäbi sen haramda da döwlet ýol başçylaryňyz şonu etdirýär, şonu iterek berip şo zatlaň özüni gurnap beren şolar. Sebäbi sen halk kasaplanok, sen mal kasaplaýar. Bizim mallamyz barsa diýär, bizim mallamyzyň götüne dep uçora mündirme diýär. Olaram şonu diýär, sebäbi olara berilýändir parajy. Ýöne ýer etmeýär awya kompaniýa öz mertebesine olar ýaly şek getirdi. Etmeýär, bir giden pul oýnaýar bu taýda. Ýöne soňky maksat näme? Halky şeýdip gasaçda saklamak, mal ýaly. Sizi mallyp, sizin mallyňyzy görkezmek, subut etdirmek. Siz hem şoňa şeýdip boýun bolsaňyz, diýmek siz şo mallyňyzy boýun allyňyz bolýar. Şunu real meselede de sesiňizi çykarmasaňyz, onu özüňiziň mallyňyzy boýun allyňyz diýär. Şu, he? Men mallyp şoňa gol çekdiň dämi? Ýöne sizin köpiňize galsa şol hakda gurrunga metdirjek däl. Şunun siz özüňizde näl düşündirýäňiz? Şo psikologiýa. Haýwan bolmasaň. Bağışlan şu gedip gatyn etdim bunu ara. Ýöne şo başga waka bara meni gat öjükdirdi. Şol biziň aktivistim bilen şol iş welap baran ýagdaýynda şeýden bolup bunu diýan edip şonu diýet alan haramda raýatymyzyň eden hereketi bar. Soň köp zatlaryň üstünde pikir etmäge mejbur etdi. Şoň üçin jat bir hili işimde ýokýan, bir gatyrgan ýan, bir kiyetim gatal ýany alyp bolýyn. Ýene de şunu siz üçin edýär, hok adamlar, siz üçin edýär. Bolýana şuňlukça şu temany ştada dynaýyn, bu ýat udoga da çekdiler ýuranyň ara. Ýene bir ýetip ýatlaýan adamlar, buna ýazylyň, paýlaşyň mümkinçilik boldugundan, eger şular ýaly temalardan gozgalyp durulmagy öňleýän bolsaňyz, şu zatlar hede birazjyk pikirlendirýän bolsa, şundan birazjyk bolsa peýdaly hadaplaýan bolsaňyz, siziň ýeketäge edip biljek bir gollugyňyz bar. Buna ýazylyň, like basyň, birazjyk kanalymyzyň ýa-ni gepleşikleriniň ýokarakda saklanmagyna ýardam edin. Başka da sizden gaty ullokanlar tanıtmaçylygym ýok. Şunu üçin de ünfertdiňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.